Assalamu alaikum, hormatly dinleyijiler. Gyzyldan gymmatly wagtyňyzy biziň bilen geçirýäniňiz üçin köp sag bolun. 5-nji ideal ýaş alymlar guramasy ýyllyk däbi öwrülen simpoziumy geçen hepde jemläpdi. Ýöne ileşlerimizden gelen islegler sebäpli täze kesel bu dünýäniň her ýerine ýaýraýan koronawirusa bagyşlaman makul bildik. Elbette bu karara gelenizde intek 6 gün bolýar. Bu çıkışımın boljogyny alyp getirenimize bolsa 5 gün bolýar. Şoň üçin Lukmanamyza beýle gyýsly wagtda razylyk bildirip gatnaşanlar üçin köp sag bolsun. Aýdyp minnetdarlygymyzy bildirmek gelýän. Bir haýyş etjekdim. Size şu 3 tane bildiriş taýinlatdyk. Eger virus barada, eger paýlaşyp bilýän bolsaňyz emailden ýa öz sosial hasaplaryňyzdan ören şart bolarsyz. Buňky çykyşymyzam elbette adatdakylardan ütköşük boljak. Onuň hem sebäbi buň teorik maglumat däl, has praktiki maslahatlar gerek bolanyny üçin. Bu maslahatlar üçin bermek üçin hem saglyk ulgamynyň içinde işläp hatta bejerýän hem täze virus bolanyny sebäpli çap edilýän ilmi makalary okap ulanýan hünärmenler gerekdi. Şonuň üçin hem şuň küçük etjek lukmanlarymyzy çağırdyk. Onda men käsir dotman lukmanlarymyzy bilen tanıştyraýyn. Doktor Annegel Çarif 2015-nji ýylda Türkiýanyň Necmettin Erbakan Üniversitetiniň Lukmançylyk fakultetini gutaran. Iyun aýynyň 2020 iyunyň şu ýylyň iyunundan bäri bolsa Penn State Üniversitetiniň şu ýylyň iyun aýyna Penn State Üniversitetiniň hematologiýa we onkologiýa bölüminde şakaçyny postdoktor alim bolup işlän we şo wagtdan bäri bolsa şol üniversitetde iç keseller lukmany bolup işleýär. Resident lukmany bolup işleýär. 3 ilmi jurnalla ilmi finç hökmünde meýletini bildirip işleýär. Ilmi finç diýmek şo ilmi jurnala çap edilmek üçin uradylan makalary seredip haýsyny çap edip bolar, haýsyny çap edip bolmaz diýip redaktora uradýanlar ilmi finç diýerler. Bir näçe ýerde ilmi çykyşlar eden we şu wagt ilmi jurnallarda da öz 18 makalasy bar. Hoş geldiňiz Doktor Çary we Doktor Çary diýip ýüzlenmekçi. Bundan soň problem bolmasa köp sag bolun gatnaşanyňyz üçin. Sag bolun çağırýanyňyz üçin. İkinji lukmanymyz bolsa Doktor Maral Aman Gurwanowa. Doktor Maral Aman Gurwanowa 2016-njy ýylda Türkiýanyň Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitetinden lukmanlyk derejesini alan, lukmançylyk derejesini alan. Awust 2018-de çenli Türkiýanyň Erciyes Üniversitetinde pulmonologiýa bölümine praktikasyny geçen. Pulmonologiýa nämedigini bilmeýänler üçin aýdaýyn. Öýkün eger ýalňyş bolsa düzeldirler-de. Sentýabr 2018-den bäri bolsa Amerikadaky Harvard Üniversitetiniň lukmançylyk fakultetiniň kardiologiýa bölümine postdoktorantura alymy hökmünde ilmi gözlegi işini alyp barýar. Dürli konferensiýalere gatnaşyp çykyş eden we bugün wagt tapyp gatnaşanyňyz üçin size köp minnetdarlyk bildirýär. Indi buňky programmamyzyň düzülüşi bilen azık maglumat bereýin. Ondan soň eger soraglaryňyz bolsa dinleýäningizden soň berseňiz, eger soragyňyza jogap ýok bolsa ýazyp bilersiňiz. Buňky programma bildirişimizi goýan wagtymyz sosial torlarda hasaplarymyzda bildirişler goýan wagtymyz soramagyňyzy haýyş etdik. Uradanyňyz üçin köp sag bolun. Şol gelen soraglary saýhallap neşeýlerek size ýetirmekçi bugün. Birinji bölümde koronavirus barada maglumat, ikinji bölümde koronavirusdan goranmagyň ýollary, üçüncü bölümde koronavirusyň simptomlary we alamatlary, dördüncü bölümde bolsa virusyň bejergisi, iň soňky 5-nji bölümde de siziň jogap berilmedik soraglar bar bolsa ýetirseňiz ören şat bolar. Indi soramak üçin eger Zoom'dan gatnaşýan bolsaňyz Q&A diýip bir buton bolmaly. Chat kısmına däl şo taýyk soraglaryňyzy ýazyp bilseňiz
hoşal olur. Chat kısmına aşağı zat yazılsa o yukarı diye tapmak atkın oluyor da. Eğer YouTube'da da yazıp bilirsiniz chat kısmına yöne mümkün olsa Zoom'a geçip bilseniz öğrenşat olur. Bor, doktor Çağrı, doktor Maral, sağ olun yine ortafar gelin için. Tamam. Neymiş alıp bariyayla şu vardı gurrun verseniz son soru cevapları başlayalım. Şu hafta ediyen işimiz mi? Hava. Şu an ben iç keseller bölümünde rezident doktor olup işleyen. O tayda mesela iç kesellerde neme değişli oluyor? Aslında hem içki organlarımız oluyor. Öykün, ondan sonra aşağıdan içege, yürek, son kan uğru, onkoloji uğru bu rak, erot ketel uğru. Son başka neme, şu iç keseller neme aklına gelirse şu içine değişli oluyor. Şunu işler yapıyorum doktor olup. Doktor Maral. Menem kardiyologiya bölümünde işleyen yan aytışma diýeli. Hepdenin belli günlerine ilmi iş alyp barýar, öz hastalarymız we öz balnoýlarymız var. Şolardan ýere retrospektiv diýişimiz şo ilmi işler alyp barýar. Galan günlerim şo balnoýlar bilen olary kesellerini bejerip esasan damar, ýürek damarlary bilen baglanşykly ilmi işler alyp barýar. Edil şu adam koronavirusyň zada ýürege edýän täsirler barada bir ilmi işin üstüne işläp atýar. Öyle, köp sağ olun. Bir daha bellek geçmekçi, doktorlanmadan ikiden Türkiye'de okan, ben özmem üniversitede Türkiye'de oturdum. Eğer Türkçe sözler lontak başlarsanız, düşünmeseniz, Hökman Türkçe serial öğreyen bir gonşuyunuz vardır. Şondan sonra ayırsanız da Onunla soru cevaplara başlayıverelim. Böyle. Doktor Şari, koronavirüs arada gitgece malumat versen hakkında ikinize de gerekleşip Doktor Şari başladan. Zat aslında koronavirüs zat demek şu hafta täze çıkan virüsün edil adı derlänim. Şu virüsün grupasynyň ady. Bu öňden bäri näçe ýyldan bäri bilinýän bir virüs grupasy. Ondan soň öňki bilinýän koronavirüsün içindäki şoňa değişli bolan viruslar kän bir kesel eden okdy. Şu wagt ýalyk öýkenimiz zatlarymyz kän baýlanan okdy. Şoň üçin kän bilinen okdylar şu kitapda da ýazylyp geçýärdi koronavirus diýip. Ondan soňky 5-10 ýylyň içinde täze koronavirüsün ütköşük görnüşleri çykyp başlady. Mesela datwa MERS-CoV diýip çykdy. 5-10 ýylyň ondan soň SARS-CoV diýip çykdy. Olar nähilek? Olar öňki bizim öňki kitapdaky bilýän koronavirusyn bilen has ütköşük olar birazajak mutasiýa ýa-da birazajak ütköşükler geçirip has agyrrak kesel edýär adamlarda. Şoň üçin biraz kösäp o ikisi. Ondan soň indi wagtda geçen ýylyň dekabr ýa-da şu ýylyň başyndan bäri 2000 ýylyň başyndan bäri diýsek bolýar. Täze çykdy ýene COVID-19 diýip. COVID sözüniň aslında da manysy bolýar. Koronavirus, korona, virus, da disease keselliğine, koronavirüs keseli 19'da 2019'da çıkan için 2019 diýilýär. Ya da käýdir ona da diýär mesela öňki SARS-CoV ýalyk, şoňa meňzeşler öýken keseli, öýken ýetmezçilik edýän sebäpli käýdir ona SARS-CoV-2 diýerler. Şoňa meňzeşler bolan soň birazajak ýöne biraz agyrrak bu bütün dünýäde pandemi etdi görüşimiz ýaly. Doktor Maral boşluklaryňyz barmy? Şu wagt köp kişi şunýaly soraýan, çün iminde şu wagt başlady, şu koronavirus öň bolmady diýip soraýanlarken, ýa-da meselem SARS, MERS beýleki görnüşleri az adamlara ýetdiňän çün iminde şu wagtky görnüşi bütün dünýä ýaýrady diýip soraýanlar bar. Aslında buların bizim elimizde gaty az data bolan üçin kän dolu bilip bilmeýär ýöne bilinýän dat şu başda ýarganatlarda bardy. Ýarganatlardan başga bir haýwana geçdi. Aslında ýarganatlardan bize geçmeýän virus. Ýöne ýarganat
hayvanatdan arada esasen hem şu at çak edilýän hayvanyň ady pangolin hayvany. Bizim nememizde yok. Boliny Xitayda yaman köp var bu iýilýän hayvanlardan biri diýip bilinýär. Şonuň içinde virus özüni ütgödüp ondan soň adama geçdi diýip bilinýär. Ýoksa bu içinde bu virus neme adamlara geçse de hiç il neme edip bilenok. Hastalyk, ýaragsızlyk edip bilenok. Edil şu wagtky görnüşine gelmek üçin bir näçe ütgeşmelerden geçeni bilinýär. Aslında olaryň meselem şu wagt ýarganatlardakylarym edil 100% adam daky bile meňdeşde 92% meňdeşligi bolan üçin şu wagt şondan geçenligi neme takminan şey edip neme edilýär. Pikir edilýär. Çaklanýar. Çok sağ olun. Doktor Maral, bu virüs ne edip ýaraýar? Virusun ýaýramagynyň bir näçe görnüşleri var. Iň köp ýaýraýan görnüşi hawaň ýoly bilen, hawaň üstü bilen geçýär. Diýişimiz ýaly öňem gaýtalap geçişimiz ýaly 2 metr aralykda, ýakynlykda bolsak biri bilen we ýani öňümizdäki adamam hasta diýeli, koronavirusy bar diýeli. Olam sizin bilen gürleşip durka ýa-da neme edip durka üskürse, asgyrsa şo 2 metriň içinde durman şo virus geçýär. Aslında hawada da neme etmän gönü geçip bilýär damjajyklaryň ugur üstü bilen. Ýöne täze çykan nemede biram üstüne onuň täze çykan ilmi işlerde diňe damjajyklar bilen nälerni öz içindäki röntgasy bilen hem geçip bilýänligini görkezdiler şu wagtda çenli. We şonuň bilen meselem bir hasta diýeli diňe sizin ýanyňyzda durmasyna hökmançylygy ýok. Bir komnatda boldy diýeli çykyp gitdi. Siz şo tak 2 sekund 2 minut soň gelseňiz size de geçip bilýär. Şoň ýaly nemeler çaklamalar bar şu wagt ilmi işlerde. Bu birinci diýänimiz şoň ýaly, ikinji ýol geçiş ýolunyň biri çaklanýan predmetlaryň üstü bilen. Predmetler diýemizde de esasen plastika, demir kapylaryň tutuwaçlary bolýar ýa-da meselem köp ullanýan telefonlarymyz, zatlarymyz bolýar. Şolaryň üstünde de bir näçe sagat, hatda bir näçe gün durýany çaklanýar. Şonuň üçin hem ýygy-ýygydan eger köp ullanýan bolsak bir zatlary çal-çaltan arasalap durmagy, adbelewçil bilen ýa-da esasy şo neme bakteriýalar, viruslar öldürýän neme bilen arasalap durmagy maslahat berilýär. Üçüncü bolsa üçüncü adında da şunu çaklanýar, ýöne bulam entek suwud edilmedik. Bir adam, koronavirusly bir adam hajatxanaga girip uly täredini edenden soň ýuwunmasa, elini ýuwmasa we elini ýuwman bir predmet edýse, meselem diýeli elini ýuwdy adyň içinde, suwuň içinde, şonu ýapdy diýeli krany, soň ýapyp çykandan soň sizden şonu ellep soň ýüzüňize, eliňize, ağzıňyza degirseňiz eliňizi, onda size de geçip bilýär. Şolan bir çaklamalardan biri diýilip bilinýär. Ýöne meselem gandan geçen ok diýip bilinýär. Gan bilen, ganyň üstü bilen meselem biriniň ullanan şprizini meselem ýalňyşlyk bilen ullansaňyzdan olna koronavirus bar bolsa da size geçmeýär diýip şu wagt bilinýän ilmi işlerde şeyler. Düşünüyorum. Çok sağ olun. Beni hemmemiz diyen ýaly, her maşgala diyen ýaly dükanlardan iýmek üçin bir zatlar alýarlar. Iýmit ýa başga haritlar, adat-sanatlary. Şolaň üstü bilen geçip bilýärmi? Virus. Ýok, bilýärmi? Gowsara şu wagt esasy bilinýänler naharlaryň üstü bilen iýmitlerin üstünde kän durup bilmeýär bu virus. Çalt ýok bolýar, sebäbi biziň tak bu virus daşyna da adamyň içine girmese köpelenok ýa-da bir haýwanyň janlaryň içine girmese daşarda öýde köpelenok şu bolşuna durup soňa belli bir wagtdan soň ölüp gidýär. Esasen hem iýmitleriň üstünde durmaýanlygy bilinýär. Şonuň üçin hem geleňizden soň bu içini ýuwşyňyz ýaly iýmitlerinizi ýuwup bir meselem daşarda köp goýman eger neme et ýaly ýa-da balyk ýaly atlaryňyz bolsa, şolary neme içine goýman, daşyna goýman ýyly ýerde göni haladinga salmak maslahat berilýär. Biram geçen meselem neme sorap ýördiler, balyk, ölen balyklardan hem geçip bilýärmişin diýipmişmiş eşdilipdir Türkmenistanda. Aslında balyklardan geçenek birinciden ölen balygy iýmeller. Özümüz eger
nemet bilsek swieji aljak bolmaly, ölüp yatan maslygyny iýmeller. Eger ýaýynmyzda da balyklardan geçmeýäni bilinýär. Sebäbi esasy bu süýdemdirji jandarlarda bolýar, adamlar we haýwanlarda balykdan we suwdan geçmeýänligi çaklanýar şu wagt. Onda suwdanam suw arkalam geçenok da. Ha, suw arkalam geçenok. Düşünükli. Gızgın temperatura tapawudy diýämi? Meselem gızgın hawa daha taýýarýar ya soğuk hawa daha soýýarýarmy ya adýarýarmy? Şo barada nähilek maglumat fakat heräbi Thomas gelen adalar da tip çaklaýardylar da ýa-da umyt edilýärdi. Ha. Ene canım neme diýärdi? Bize yaman gızgın bolýar, şoň üçin därik gelmeýär diýip pikir edýärdi ejen. Türkmenistanyna esasy ýyly hawa bolmagyndan şondan bir şeyle pikir edilýär. Ýöne şu wagtda çelli bir ilmi iş alyp barly. Takminan bir 100-150 demede ýurtda alyp barly. Ýöne asyl alyp baran ýer Kanadada. Şol ýerlerden alyp barılan ilmi işlerde bir näçe ýurtlardan koronavirusyň nemesi barada, näçe adamyň hastalanany barada bir ilmi iş geçirilipdir. Şol ilmi işlerde aslında hawa näçe ýyl bolsa da ýyly ýurtlarda da, sowuk ýurtlarda da kän bir tapawudynyň ýokdugy görkezilipdir. Meselem diýär Singapur bilen mesele misal beripdir şo daýda. Singapur bilen ýa-da Germaniýa diýär. Meselem ikisiniň klimaty tomuz bolsun, gyş bolsun gaty üýtgeşik. Singapur elmi dama ýyly ýerlerden biri. Kän bir üýtgemeýän görkezipdir. Esasy üýtge diýen zat bizim özümizi goramagymyz. Öz adamyň özüni goramagy bilen köp zady 95% diýen ýaly gorap bolýar adamlaryň. Da koşadym da şutak. Da meselem wa ýyllyk bilen datdylaryny kän geçen wagt diýip pikir edilýärdi. Ol hem laboratoriýada bardan görüldü. Virusy meselem zat ýere goýup ýa-da laboratoriýalaryň üstüne goýup ýyly barlap ondan soň gördüler güýji azalýar zat diýip güýji azalýar. Ýöne näme bolýar? Daşardy Thomas'da adamy daşar çykýar. Virus adamdan adama geçip adamyň içine köpelýär aslında. Daşardy dursa güýji adam ölýär birazara garaşsan. Ýöne virus tahy mikrofon ok arada adama geçse ýene dowam edýär şu adamyň içine köpelip. Düşünükli. Biram Thomas has köp daşar çykylansoň ýa-da ýakyn dursaň diýen bolmam mümkin. Tabi Amerikada da ýyly ştatlaryň bir Texas we Florida bolyn. Şu nerderetlerin köp çykan ştatlaryň ikisi. Şolar. Virus howada näçe wagt saklanyp bilýär ýa-da şemal arkaly uzaklara gidip ýaýrap bilermi? Virus başlan. Virus şunýaly eger zatda bolsa howanyň üstüne 3 sagat takminan 3 sagat boýunça howada asyl oduruly şu wagt pikir edilýär. Elbetde ilim üýtgäpdir, bilim üýtgäpdir, medisina üýtgäýär. 2 günden soň başga zat bolmagy mümkin. Ýöne şu wagt bilinýän 3 sagat doly. Eger biri koronavirusy biri şo taýda şonu goýup gitse, üskürse, asgyrsa, mukozasyndan çykyp şo taýda galsa, şo howada damjajyk şekline 3 sagat durýany neme diýär, bilinýär. Şonuň üçin maskany adam bolmasa da geýmeli diýär. Daşarda bolsun ýa-da esasan kiçik ýerlerde bolsun, meselem bir zat almany diýär, magazina diýär, dukana diýär. Şo taýlarda siz sebäbi bilmeýäňiz, kimiň balnoy, kimiň dällik. Köp adamlar asimptomatik bolýar, hiç ýyly üstüne görkezmeýärler neme koronaviruslygyny. Şemal bilen baglanşykly gürlesegem, ýakynda 2 sany men gördüm, ilmi iş geçirilipdir. Biri Oklahoma'da geçirilipdir, biri Gresiýada geçirilipdir. Şu geçirilen laboratoriýada neme bilen yel bilen yel ýaly, şemal berýän ýaly edip şon ýaly edýärler özleri in vitro. Şo taýda şemal bilen näçe partiklaryň, damjyçyklaryň nähili çat geçýänini görüpdirler koronavirusyň. Şunda şun ýaly zat tapdylar. Howada diýär aslında diýär biri asgyrsa 5 sekundyň içinde diýär asgyrany 6 metr gidip bilýär. Значит, 2 metr saklamagan bize ýetenek. Eger şemally howaly ýerde ýaşaýan bolsak, diňe 2 metr saklamakdan çäklenmän, hukman maskamdan hukman dakmaly. Ýelli howalarda da meselem zat bolsa, kän bir hasam uzak distansiýany saklajak bolmaly, 2 metrden hem uzakrak boljak bolmaly. Sebäbi şemalyň ýoly bilen çalt ýaýrap bilýär.
köp Türkmenistan'da ya başka yerlerde, ovalarda, atlarda mal saklanýarda şolardan ýokuşup bilýärmi? Pişik, güjük, towuk, goýun, sygyr, düýe. Gowy sorag. Esasy şu wagt bilinýän haýwanlardan jemi Amerikada meselem jemi 20 tany haýwanlar tapylypdyr şu wagda çelli. Zat CDC'nin web saytynda şonýaly maglumat berilýärdi. Ýöne diýilýän şu zatlar adamdan haýwana geçip bilýär. Esasen güjük bilen pişige geçeni görülüpdir. Ýöne galan haýwanlara geçeni entek suud edip bilmändir. Biram Gollandiýada bir ýörükde bir kiçirek bir min haýwan we adyny kän bilemok türkmençesi näme. Şo haýwanlarda tapylypdyr. Ýöne onuň daşynda sygyr, goýun, onýaly haýwanlarda şu wagtda çeli koronavirus görülmändir. Görülse de diýä, köpsi diýä, haýwanlaryň diýä gaty ýeňil geçirýärler diýä. Güjüklerem, pişiklerem şu wagt görülenlerine laboratoriýada barlak görülenlerde geçiripdir. Biram New York'daky zooparkdaky ýalwarsylary, tigirleri şolaram barlak görüpdirler. Olarda da çykypdyr. Ýöne hiç birisi keseliň nemesini görkezmändir, simptomlaryny görkezmändir. Biram adamdan haýwana geçdi de haýwandan adama geçmesi geçenok diýip çaklanýar. Meselem küçükde bolsa bize geçip bilmeýär, pişikde bolsa bize geçmeýär diýip bilinýär. Düşünükli. Biram şu wagt çywynyň sezonuna çyvyn meselem bir bilen ýa-ni bellämeşdiňiz bolan atny tamak üçin meselem çyvyn koronavirusly birini çakap soňundan başga birini çakda ýokuşduryp bilýärmi? Yok, onýaly zat yok. Sebäbi çyvyn näme diýär? Gany alyp, gany sorup, soňundan soň başga biriniň nemesine gitse, ganyny sorsa, şo taýda ganlar garyşyp, şo taýdan mikrop ýaýrap bilýär, käbir mikroplar. Şonuň üçin sorulýar diýip pikir edýär. Ýöne gan boýunça bu ýaýranyp diýip bilinýär. Esasy howadan ýaýraýar. Biram zat öýkeni we öýken ýollaryny köteýär şu virus. Şonuň üçin hem gan bilen, ganyň üstü bilen hem çywynyň üstü bilen hem hiç ýyly geçenok diýip bilinýär. Köp sag bolun. Şu wagtyny birinji bölümini jemledik. 20 minutda erwetden. Inniki bölüm bolsa virusdan goranmagyň ýollary. Doktor çary virusdan nädip goranmaly? Virusdan gaçyp goranmaly, gaçyp aslında. Ondan soň nädip gaçmaly, ıglap gaçmaly, 2 metr, iň az 2 metr uzarak durmaly. Virusy adamdan ýa-da şu wagt ýagdaýda kimde virus bady belli däl. Şonuň üçin öňe çykan daşary çyksaň, çykmajak bolan birinji ölçü daşary. Çıkayan ýagdaýynda da daşarda şu adamlardan uzarak durmaly. Şonu her bir adamda virus barmyka diýip pikir edip şeýip daşary çykmaly, çykanda. Gogşyňam bolsa şeýle, garnaşyňam bolsa şeýle. Ondan soň onu nädip goranmaly? Täze zat dolýarda şu testiýe. Virus näme bolýar? Howadan geçýär, ýani doktorlaryň aýdyşýaly. Howadan geçdi, bir niremizden gelip bilýär, burnumuzdan gelip bilýär. Ağzımızdan girip bile ya da käwat gözden girip bile. Azyra mat olam görkezilipdir. Ondan soň şol ýapmaly. Biz iň belki daşar çykanmada maskany burnumuzy we ağzymyzy ýapyp nemet daşar çykma mask giýmizde. O diňe ağız ýapmak bolanok. Iň esasy burun, burun iň apasyny, burun göni öýküne baglanýar aşağı, göni öýküne gidýär. Şoň üçin maskany hökman dakanyzda buruna çen ýapmaly şeýdip. Ondan soň ýa-ni gaýdyşym ýaly 2 metr iň ağzyndan 2 metr uzakda durmaly. Başga adamlardan daşar çykmaly. Gaty da çörek almana ýa-da başga göwönümde almana çykmajak bolsa. O derib bolmasa çykmaly. Ondan soň daşar eger çyksaň, ýa-ni doktorlaryň aýdyşýary gelenden soň arastalanmaly, gowadyp daşarda men öýe virus getirdim diýip pikir edip şonu arastalama sebäbi virus görüp bilemok da gözümüz bilen. Ondan soň şu virus barmyka diýip pikir edip şonu gelen soň arastalanmaly. Näde arastalanmaly? O näde arastalanmaly? Iň gowy usuly sabunlap ýuwmaly. Elimi ýuwmaly birinji bilen. Diňe elimi zällänip türse geçen gowy ýuwmaly. Sebäbi daşarda biz köpmen çatda daşar çykamyzda
başka kapıyında adı ellemizde sebebi kapıya da haftada minönüne terkim elleyen yerler oluyor da şu taydan biri geçme akmal virüsün. Ondan sonra köp adı net başlıyor. Şu ellemeyecek olup tırsay bulan kapını açıyorlar. Ya da stay kapını açıyorlar. Ondan sonra o tayaksan yok biliyor. Çünkü öyle varanda dünya elinde ellerini opştırsan için yum olsa o taygam geçem olmak ma. Tabında kovup 3 verek 20 sekundda min adından danatla içine çen başa marmaklar köprüden fıtıyor. Oradan başa marmaklarım yummalı. Ondan sonra eğer tabın mesela aşağı çıkanda rahatlı sağımda yupornak değilini. Yani onun için hem şu kaplarına da inat 60%'li virüs dağıtları ol araştırıcılar. Alkol araştırıcılar. Şolardan alıp şu kaptanı götürüp bolsa kaptanında ya da maşine koyup bolsa maşine koyup mesela merder süpermarkete girip çıksan gönü maşine minip reski elini neme yuvarıyalak. Şu öldürür yani alan virüslerini. Düşünüklü. Onun ardın burnun çaykatanam goğumu elin yuvanımdan tam. Eğer Awa virüs ona bağlı. hükmen awa el burunca olsa ondan sonra ağız burun tedavi şu aydı şimdi alak burundan giriyor ya da ağızdan giriyor da gözden yüzden yumumalı ağız burun çaykaman kovadıp şu virüs içeride başlaman çıkacak diye fikir edip kovadıp çaykalap nimetmeli her yere girip çıkanda. Eğer tutuşlayın iki çeptelep bir sorattır öyden çıkılman otursa tutuş devlet ya şehir ova ketel tanı oğlu düş bilir mi deyip soruyorlar. Golsora aslında Golsora sebebi hep dat değil ya şu iki çeptelep karantinada oturmalı değil ya. Çünkü alak oturmalı olsa hem kişi birden oturmalı. Bütün ova, bütün şehir, bütün yurt birden otursa önüne çıkman, hiç kim birbirini görmese ingo ideal şu. Sonra virüs hiç kime geçmez. Virüs geçenlerin önüne virüsü yener. Eğer yenip bilmeyen virüs ağır geçirseler onunla bannisliğe gitmeli oluyor o yağdaydı. Eğer şu yağlık hem kişi öyle iki hep taraf otursa o terde vaka çıkmazsan. Sonra Okey. Haydi ver başla. Vakada göre bağlanıyor. Mesela her gün neçe terde vaka çıkıptır, neçe terde ketel çıkıptır. Şuna teredil aslında opşi neçe derlenim. Şu gün terde neçe çıktı, terde neçe çıktı. Şuna göre ne mediliniyor. Şu yani iki heptiler hem yurt otursa önüne. Mesela ondan sonra belli bir vakitten sonra şu gün 0 vaat çıkıp başlar. 0 vaka ya da 0 ketel. Şu gün da çıkıp peyda ediyor. Gazetler Yok şondan son iki hepte de virüs ya adamın bedeni yenge mi ya da yok edeyim şonu ya köprak ortaya koyayım. Aslında adırak ilk başlarda 14 gün iki hepte değil yani. Ondan sonra görkediler aslında köp bedeni fağdığın adamlar hatan irrak yenge. 7 gün 9 gün değil ya şu an. Hat irrak yenge. Yöne iki hepte değil şu an dağıt olsun değil ya da o garanti olsun deyip iki hepte değil ya. Koşak olsa bedeni koşak olsa. Koşak olsa şu iki heptenin içinde belli oluyor da Bannis'e gidip gitmeyeceği. Eğer Bannis'e gitse ondan sonra gideceğini almalı oluyor. 3 kış gideceğini var. Tamam. Doktor Maral adamlar ne için maske takmalı? Maske takmamızın sebebi yaňa aýdyşmy diýäli. Howaň üstü bile geçýär. Aslında maskalaryň dürli görnüşleri var. Olaryň nähil goraýanyny bilmek üçin birazajyk maskalar barada gürlesek gowalar. Maskany şu wagt esasy ullanylýan 3 görnüş var. Bir N95 maskasy, bir operasiýonly maska, bir hem özümiziň ýasaýan maskalarymyz var. N95 maskasy adyndan belli bolýarly 95% daşardan gelýän bütün partiklary, bütün bölejikleri o da diýär, bizi goraýar. Operasiýonly maskalar bolsa, olardan birazajyk nemesi petrek, güýji petrek, esasy uly partikllar, uly damjajyklary goraýar. Ýöne olary biz näçin bizi şu wagt ulanmaň diýerler, sebebi şu wagt gaty ad öňürilýär bütün dünýäde ýa-da käbir meselem daş Amerika ýaly ösen ýurtda da gaty ad nemesi var. Elimizde näme diýilýär şoňa depo. Ammar.
Zat az var, az elimizde diýjek bolýanlar source resource şekline. Şonuň üçin hem onları esasy doktorlar, medsistralar, saglyk işgärler ulansyn diýilýär. Biz bolsa özümiz näme etmeli? Özümiz maska dakynmaly. Ýöne bizim dakynýan maskamyz näme diýär? Daşardan gelýän howadan bizi goranok, tersine bizim howamyzy daşardan goraýar. Şonuň üçin meselem men daksamam, men meselem koronavirusy bolsa, men daksam meni goraýar. Ýöne öňümdäki adam maskasyz aýlanyp ýören bolsa, onda da koronavirus bar bolsa, onu nemeden onu maňa bulaşyp bilýär. Şonuň üçin neme diýilýär? Sen maskan meni goraýar, men maskam seni goraýar. Şonuň üçin öýde dakylýan, öz edýän maskalarymyzy, matadan maskalarymyzy hökmen her kim dakmaly. Adamlaryň 25% koronavirusly bolsa da bilip bilmeýärler. Daşarda 10 adam görsek, 100 adam görsek diýeli, şolaryň 25 adamy diýeli koronavirusy bolsa da bilip bilmeýär. Şonuň üçin her kimiň dakmasy ünlenilýär. Düşünükli. Onu bizi maska sizin ayçyňyza görä bizi goramak üçin dakamyz oktanym. Başgalaryny özümizden goramak üçin dakýatsa. Hawa. Esasy bizim şu wagt nemämiz? Mata maskalar. O intosan mäşdi ýanky aýdanlarym, olar eger tapsaňyz elbetde olaram dakynyp bilersiňiz. Ýöne şu wagt şolar almaň, biz hemmesini zatlara, saglyk işgärlerine berýär diýerler. Ýöne maskadanam zat etmeli. Häzir ikinji sorawda da geler, onu aýdyp bererim. Siz neme deniz? Maskalarny bar bolsa ýanyňyzda görkezäň. Men ýanymda bir maska bar. Entolsanäş. Men öňräňden apdym pandemiýa çykman karak. Menkin zat oýandy. Sizinki? Zat görkezäň zat doktor bolar gelýänçe näkilet bakylýar görkezäň. Dakynlaryny görkezäň. O her kilek zat ba internetde zat gülkünçü görkezýärler. Beýt takmalar, kelläň geýmeler zat diýip ýa-da eňiňe takmalar diýip. Birinci joçu biz aslında maksadımız burnu goramak. Burun bu ağız diýen, burnu ağız goramak. Ondan soň şu maskalarda staýadyra bolýar, özü neme diýip bolýar burnuňa görä. Tak neme diýip. O yapmalylar. Ondan soň eger maska nämedir sebäbi şu maska agyrapda mata maskalary ýuwup täze ulanyp bolýar. Ondan soň müňýalak maskalar ken ýuwup bolmak. Şoň üçin arasaja bir paketçik ýa-da arasaja bir kagazy daşyň içinde dolap goýmaly, ulanmaýan wagtyň. Düşünükli. Biram mata maskany. Mata maska barada aýdyp bereňmi? Hawa. Bizim ulanýan mata maskamyz nähili bolmaly diýişimiz ýaly. Birinciden asyk dokalan bolmaly. Şu materialyny hiç ýyl içinden hem günü geçirenok ýa-da meselem iýdi görrenok şoň ýaly syky bolmaly. Sebäbi bizim asgyrymyza, ösüremize gidmeler şunun içinde galýar. Daşyna çykman, şunun içinde neme edip galmasy üçin. Biram dakamyzdan soň hökmen gapdallary gowşak bolmalylar. Gow ýapylan bolmaly sebäbi siz häzir şu taýlar gowşak bolsa, gürläňizde edeňizde de gapdallan howa çykyp durýar, geýeniňiziň manysy bolmaýar. Biram burnuň üstü bilen ýapmaly sebäbi burundan hem çykyp bilýär, asgyrymyzda esasanam çykyp bilýär. Biram maskanyň diňe howa aslında howadan hem de biz maska bolan üçin ýüzümizde nemänem özade diýär. Bilmän özümiz meselem şat maska bolsa ellem dokta ýüzümizi ellemelerle meňip ýardyňyza düşýär ýa-da burnuňyza, ağzyňyza, eliňizi degramdok. Конечно, göz goranok maska ýöne ahir esasy nemeleriň virusyň gelip biljek ýa-da çykyp beriljek ýerlerini goraýar. Düşünükli. Indi şu hafadan ýasalan ýamardan ýasalan maskalar nähili olarlan bolýarmy? O sonra men şu marlydan ýasalan hiç öň eşitmändim. Onu şoň üçin birazajyk seredip gördüm bolyny. 100 ýyl öňde 1918-nji ýylda Spanish flu diýip grip çykan wagty şonna 2 gat marly olanmagy maslahat beripdirler medsistralara. O hiç ýyl onuň goranyň ýokdugyny bilinipdir. Tersine marlyny biz näme üçin esasen tozan almak üçin ulanýardyk daşarda. Olar bolsa has tersine nemäni tozany kapany özüne çekýär. Şonuň üçin hem gigiena tarapdan hem arasa däl, hem hiç ýyl goragy ýok. Biram
8 qat edip diksem demal bolanok onna hakykatdan hem gaty nime bolýar hem ýuwaňda da gowşak bolýar sebäbi her gerek takynanmazdan öýe gelemizde hukman maskamyzy sabyrlap ýuwmaly ýa-da nime goýmaly maşynka goýup kirmaşyna goýup şo taýda ýuwmaly. Marlylaram onuň üçin hem nime bolmaýar hem o tarapdan hem ýöne asyl nimesi goramaýanlygy. Onu 8-10 gat edip 100 gat edip edip oturanlardan 2 gat edip ýa-da 1 gat edip gatmatadan etmek maslahat berilýär. Marlyny şu wagt ullanylanyok diýişimiz ýaly. Halkın el yeterli maykalardan, balaklardan ya futbolka değil ya şolardan, dağıtlardan etmeyen maslahat berýänmi? Ha, esasy nimeden edilmek, pahtadan edip bolýar. Ýa-da meselem bizim ulanýan biz matalarymız bolýar. Esasen meselem kuhnyada ulanýar, ýa-da meselem arlyk edip çağalarda ulanýar. Şo materiallar gatty bolýar, ýa-da prostin bolýar, ýasykdaş bolýar. Şonýal materiallar alyp, eger ýuka görseňiz 2 gatam edip bilersiňiz. Hatda arasyna nime diýmem bilersiňiz. Arasyny bir nime ýaly jübi ýaly ara goýup içine meselem her çykyňyzda zat salfetka da goýup bilersiňiz. Salfetka goýupsam aýryban bilersiňiz. Ýöne, конечно, salfetkaň içine hiç tat goşmalar, prosta arasy salfetka etdiler. Arasy. Yo, hiç tat goşmalar ýa-da arak ýaspyrt goýsaň bolýandra. Başga ýerler üçin boluplar ýöne bolanok koronavirus üçin bolanok. İnternetde bir şoňaly Lukman Alim maslahat berip durmka diýdim da bir ýarym sagatdan ýetkäň diýip. Etmeler adam edilmeýän qadagan nimenim özüňde ziýan ýetirersiňiz beýseniz gaýtan. Näme diýen ýetdi eger şu spirdi ýa alkogoly itgasalar? İtgasalar virüs öldüremek, olsan öz şo hawa ýollaryndaky ýa-da öýkünindäki ýa burnuň içindäki öýjükleri öldürýär gaýtan. Oňa virüse ziýany ýok. Virüs gaýtan soň zat bola virüse gapaçylýar. Sen burnuň içindäki öýjükler ýa-da mukozasy aýrylsa, virüs gaýta şoň içine girip köpelip bilýär. Yo, öýküne baryp spirt virusa degip öldürip bilenokmy? Öýküne barýança öýküniň ýoluna galýadanym şo içinde öýküniň wadan öz öýjüklerini öldürýär. Virüs aşakly edilýär. Sen hem virüs sana ziýan berýär, hem spirt sana ziýan berýär. Düşünekli. Köp sağ olun. Şoň üçin nerden maslahat alýan bolsaňyz çeşmesini barlan, namdarmyka, dälmyka, her görende adyňyzy. Türkler aýdýar, her görende takkallyny ýa-da taňdyr öýtmedi ýa-da. Inni şun ýene bir gelip şoň soralaň ýeri öýde wagtyň virusdan gorunmak üçin maska takmak hökmanmy? Howun men bir dokument anni bir kagazda gördüm da bir ýerde goýulypdyr. Ýaşullar diýä otoglaryna oturup diýä maskalaryny takanyp otursunlar diýä da. Şo barada näme aýdap bilersiňiz? Eger bizim bütün maşgaladaky adamlar özlerini goramak nemelerini berjaý edýän bolsalar, borçlaryny meselem näme daşaryk 2 metr uzak durmak, ağzyna maskasyny takmak, ağzyna burnuňa we gelende elini ýuwmak, şu zatlar berjaý edýän bolsa, gatty adal ýa virusyň bir-birimize ýokuşma zady ähtimali. Öýe gelenler aslında öýdäkiler şonu berjaý etse, öýde maska giymek hökmanlar. Ýöne diňe şu halatda takmaly. Öýde bir kesellän bolsa ve bunun koronavirusluğu bilinýän bolsa ýa-da koronavirusdan şüphelenilýän bolsa, ona şol adam özü takmaly. Biron bizem şol adam bilen bir komnatda boljak bolsak ýa-da meselem diýelim nahar nertip berýär, edip berýär, arasaçylygyny edýär, şonu ýanyna baramyzda hökman bizem maska takmaly. Ýani hassa adam ma wagty şonu koronaviruslu diýip pikir edip şoňa görä hereket etmeli. Aslında öýde olan gorunmak üçin etmeli zady. Onun daşynda eger biri hassa bolsa aýry komnatda bolup öz başyna nemetmeli, adamlar bilen öz maşgalasynaky adamlar bilen aralygy goramaly, uzakda boljak bolmaly. Öýde bolsalar ama eger bir hassa bolsa hem hassa maska takmaly, bir-biriniň ýakynyna barjak bolsa hem gapdannak maşgalasyna takmaly. Ýöne maşgaladaklar öz aralaryna takmasalar bolýar. Ýöne şol hassanyň ýanyna baranlaryna hukman takmaly. Ýa-da şonuň ellerini atlaryny ellejek bolsalar, ýakynlaşjak bolsalar, has arasy gigiýana nemetmeli. Bolsa tualetini, banyasyny aýry tutjak bolmaly. Düşünekli.
Doktor Çari, nähili arataýlaýjylary, desinfektantlar ulanmaly. Adaçy gaň bellep geçdiňiz. Bu maşina bilen wagtyň elime demetmeli pon. Şo arada giňişrak maglumat beräýdi. Giňişrak, şo zat birinji bilen faun virus öldürýär. Bir elbir şoň üçin faun lap ýolyny diýär. Virus öldürýär faun. Ýöne gowjelyp ýumaly, çalaja ýuwsan ýa-da reska çawtak ýuwanyp esten bolanlar gowjelyp başyny 20 sekundlap gowudyp dymlaklaryň arasy bilen barmaklaryň arasy bilen soň başlamamak köp sıpya ýatdan çykyp ýa-da ýuwamyzda başlamamak giren nokta eliň aýatynyň içine. Şu başlamamak ýöri taýretini ýumaly. Soň ýa aýdyşymlaryk bir söýçen fabynlap ýumaly. Ondan Barmaklaryň arasyny. Barmaklaryň arasyna ma. Ondan soň ýa-da daşarda ýa-da maşynada atly bolsa, onu zatçy 60% bolan alkoholli, spirtli araçlaryjylar alyp, şu maşynda goýup ýa-da kiçirak bagawata jügünde götürüp, şoň bilen gaýta ýumaly. Şu haçan 1.50 sen ýa-da daşarda gatynda 50 sen, şoň araçlama sebäbi olam da öldürýär, virus öldürýär. Elindäki sebäbi her virüs geldi diyelim. Benim üstüne de şu sağını koysam yüksem şun öldür ya. Biraz vazgeçtikten sonra. Sen edil spidem şun yalak. Değilse şeydip şun öldür ya. Yönü en gofu sağın sevmem medya. Virüsün daşındaki çeperi o ya daşında virüsün sevabı şekilci var da. Şuna şekilci bağ olsa köp görünür toğlak ondan sonra dağıtları var ya ters yağacak dağıtları var. Şunun için hatta koronavirüs değil ya sebebi ters yağacak şekilcikleri var. Sağın şolar erediye. Şu eredip virüsün şeklini bozuyor. Virüs açılıyor. Ondan sonra yaşayıp virüs. Spirin son ediye yönü tesirat gücü. Yönü 60%, yine 60% spirit birin etmeli şunu. Öýde arasalanmaly ýerler zatlar bar men diňe elimde arasalanmaly bile bolýar. Mine köp öýlenýän ýerler bar da öýde gapyň tutawajy diýe bilemem. Başga zatlar olar nähili arasalanmaly ýa-da näçe ýygylykda arasalanmaly. Olaram şu näçe ýygyp oturşan çok öý arasalamagy säsen bilip bolanok nirden virüs geleni ýa-da sen häzir geldin elini ýuwdun ýöne belki sen telefonundan ýa-da açaryndan virüs geldi. Dağdın stol üstüne goýdun otak geçdi. Şoň üçin esasan tuwaletdi, kuchnyany we beýleki ýaşaýyş komnatlary ýygydan arasylap durmaly. Hepde de iki ýerde ýa-da hepde de bir inadymdan arasylap durmaly gowadyp onu başdan ýokaryk. Düşünekli. Onu adynyň 60% olar arasylama üçin adynyň 60% alkogol bolan bir terişden bolmaly. Düşünekli. Doktor Maral, bir yaramayan ýa-da ýokşan biri bilen duşuşsam maňa da ýokşup bilermi diýip bir sorapdyr. Ýani bellek geçişimiz ýaly eger şüphelenilýän bolsa, ýagny meselem geliňizde eliňizi ýuwduňyzmy ýol adamyň ýanyndan bileňdir, ýanyna bolaňyzda uzak durduňyzmy bileňdir. Hatda uzak duraýaňyzda da hemme zatlar berjaý edäýiňizde de ýene size ýokşma ähtimaly bolan üçin siz özüňizi hem edil hasta ýaly özüňizi hem koronavirus bulaşan ýaly, ýokşan ýaly pikir edip öýde özüňizi karantina almaly, izolasiýa almaly, 14 günläp gowlaşan çaňyz garaşmaly. Hatta arasynda meselem ol simptomlar bar diýäňi doktor çağırylan bellek geçdi. Meselem üskülek diýdi, ondan soň asyrma diýdi, gyzgyn her hili simptomlar bolup bilýär. Şolary görsegem özümizi gowlaşan çak bir näçe gün öýüň içinde saklap, esasy 14 gün, 15 gün saklap, ondan soň çykmaly. Öý maşgalamyzdaky adamlar bilenem bir-birimiz bilen ýene olara da geçirmezlik üçin, ýokuşdurmazlyk üçin ýörükde aýry tutmaly, özümizi balnoy ýaly pikir etmeli. Eger nemeden bolsak, şoň ýaly koronavirusly adamyň ýanyna bolan bolsak. Umuman daşdyrmaly ýöne duşaýynam bolsaňyz. Ha, o sebäbi diňe özümizde biz özümüz geçip gidip biler 14 gün içinde hiç tat bolmanan biler ýöne bir adam koronavirusy
bir oduran yerine 3-4 adama ýaýratyp bilýär, gatyçalt ýaýraya. Gribiň ýaýrama nemesi bir adamdan bir adam, meselem kapitalyňyzda 10 adam duran bolsa, sizden diňe bir adama ýokuşýar şol adamlardan grip. Ýöne zat bolsa, koronavirus bolsa, kapitalyňyzda duran 3-5 adama ýaýrap bilýär. Şonuň üçin gatyçalt ýaýraýan üçin diňe siz özüňiz dälen başgalaryndan pikir etmeli. Şonuň üçin öýde 14-15 gün oturmaly diýilýär. Köp sağ olun. Indi bolsa doktor Çağrı çağalar barada gurrun edelim. Çağalarda yokuşup bilýärmi? Ya da çağalara hani başta çağalara yokuşup bilýän täbi çağalara yokuşanyp eýle-beýle zat diýdiler-de. Çağalarda yokuşup bilýär. Hemmekse yokuşup bilýär. Tapagy ýok, çağa, bäbek, ýaşuly hemmekse deňderejede yokuşup bilýär. Eger yokuşýan bolsa çağalar hem ýaýradýarmy beýlekler ýaly? Awa, deňderejede. Deňderejede ýokuşdurýar. Düşünipli. Çağa wagty inçe kesel ýaly kesele duçar bolup açylan adamlar, gowlaşan adamlar, virusu gowlaşan adamlara virusun ýokuşma ähtimaly hat kelmi diýip soraýarlar. Zat bolýar. Ýa-ni az gowşan bolsa-da. Wazat ýokuşmak aýratyn bolýar, virusu alan soň şo virus nähile geçiren ol aýratyn bolýar. Ýokuşmakda şo başga bir bannoýdan ýa-da şo simptomy bolmayan bir bannoýdan geçip ýokuşup bilýär. O hemmekse virus içine girýär, bolýar, o ýokuşýar. Ýöne soň sen organizma şo nähile ýeňe esas mesele şol. Ondan soň häzir fagdyn adamlarda, immuniteti güýçli adamlarda ýeňil geçýär. Hatda bilen olam virus maňa geldimi, gitdimi ýa-da näme boldy. Hiç daha bilen ok, bu aýrylyp gidýär virusdan. Organizma şonu ýeňýär immunitet. Eger meselem zat şu adamın bady fagly bir pesrak bolsa ýa-da biraz organizma ýa-da birazara gowşagrak diýerse, şonu biraz gowşak diýmez immunitet pesrak diýdimizde şo. Şo immunitet pesrak ýa-da şu gowşaklarda birazara agyrrak geçýär. Täbi virus bilen sewişmek üçin bizim immunitetimizde bir top öýjükler bar ýürüýtde. Şo hatda gorokçular, sallatlar diýilýär şolara. Bizim organizmamyzyň bady gorokçulary. Şolar uruşýar. Näme dat gelse bizim organizmamyz bizi tanamayan, bizim öz organizmamyzyň daşynda näme dat gelse şolar birinji oçur gidip uruşup başlaýarlar. Eger şo pesrak bolsa onda agyr geçýär. Ýa-ni eger adama ýa-ni virus gelen ýagdaýynda şo wagtky immuniteti derejesi güýjü näle bolsa şoňa seretmeli. Eger çağa meselem şu adam 20 ýaşynda diýeli, ýöne zat bu çağa iç kesel zat geçiren bolsa, inçe kesel geçiren bolsa, ýöne şu wagt immuniteti güýçli bolsa, onda tagdyn adam hasap edilip, tagdyn adam ýalyp geçirer. Eger şu inçe kesel ön geçiren bolsa, bu interim şu organizmasy gowşagrak immuniteti pesrak bolsa, ýene bul birazrak zat bolýar. Agyrrak geçirmegi gatakma. Çağalara maska dakmalymy? Şu wagtky ilmi işlere göre 2 ýaşyň üstüne dakmak maslahat berilýär. 2 ýaşyň üstüne kiçiräjek dip çağalara dikip destek gowalar. Düşünipli. Goýmaýan bolsa meselem ýüzüne goýsaň 2 ýaşlam hani 3 ýaş diýende de gaty kiçide çağa ýüzünden aýryan bolsa. Seretmeler çağa her kim öz çağatyny öz gowtanýandyr. Ondan soň şoňa göre çağaňa ýa-da düşündirmeli gowadyp çağaňa şunýalyk sen şundan goraýa. Eger düşündiljek o virus düşündirmeli, şunýalyk ýagdaýdan geçýär, sen men şu wagt hem dünýä şunu geçirip otyr. Biz hem şu geçirýäs. Ondan sebäp bolmaly diýip aýtmaly. Eger çağaň ýaşy kiçiräk bolsa, çağaň düşünjek şekilde düşündirseňiz, köp çağa birazrak düşüner diýip pikir edýär. Hawa. Düşünme ahmal bir kiçik hakany goýatsaň ýatmasaň ýa babay gelýär näme. Şoňaly babay ýerine virus ulansalar bolýar-da. Bir soruya çağam näde goraýyn ýa-da çağalar näde goralmaly? Çağa näde goralmaly? Aslında İngilizce jogaby daşa çykarman goralmaly. Meselem şu wagt kanykul gowda, daşa şu wagt Türkmenistanda kanykul. Ýöne meselem sadyklara ýa-da okuşa giden oklar, sadyklara gidýärler, men toşuna bilemok. Gidýän bolsalar, gitmeseler gowwalar. Täbi gitler häzir başga bir maşgaladaky virusy oň çağasyny oýnasa, oň çağasyndan sen çağaň geçer, sen çağaňdan sen maşgalyň geçer we sen eger öýde
yaşlırak adama bolsa ýa-da enata şolar agyr geçýär. Biz birinji oça şolary goramaly. Çağalar daşarda başga çağalar bilen oýnap, bir de virüs öýe getirip biler. Şoň üçin çağalara kendi daşarda oýnatmajak bolmaly, goňşuň çağalary bilen, datlary bilen. Eger howly jaýda ýaşaýan bolsaňyz, onda bolýa öz-özüňiz maşgalaňyz bolup oýnasaňyz, gowy çağalarym hedileder. Ýöne goňşy bilen oýnatmajak bolmaly, düşünüp aýtmaly. Eger oýnajak bolsalar, näçe daşara çykmasalar şonça gowy. Onu çağalara sadiga we mektebe uğratmaly dämi? Sizin maslahatyňyz. Şu awa daşara çykmasalar şonça gowy da, şu kanikul o gowy sadiga da eger gitmeseler in gowsy ýa-da sadigiň öz zady bar bolsa, hereket düzgün girildiren bolsa şu virusdan goranmak üçin onu gowy. Şoň üçin men pikirimçe sadiga göre ýa-da maşgalar ýagdaýyna göre gowy seretmeli. Gitjek sadigiňe ýa-da jaňa gürleşmeli, siz şuňa bolap bam sizde düzgün girdiňiz, näme diýäňiz goramak üçin diýip şoňa göre boluvermeli. Mümkin bolsa uğratmaly, uğratjagym bolsaň onu riske azaltmaly. Gowy şu wagtda gynansaň şoňalak biraz şoňa öwrenişmeli. Geçýänçe çydalyň üýşüp. Inni doktor Maral göwrellere, täze çağasy bolan enelere we ýangy doglan bäbeklere koronawirusyň täsiri nähilka? Şu barlaglar şunu görkezýär. Göwrellere de ýa-da ýangy dogran çaga dogran aýallara da başga adamlarda bolşýaly hiç il tapawdy ýok. Olara da deň derejede ýokuşup bilýär. Has köp diýen dat ýok. Olara has köp ýokuşýar diýen dat ýok. Şo bir derejede ýokuşýar ýöne diňe bilinýän bir zat, diňe minus taraby olaryň immuniteti petrak bolýar ýa-da olar hem göwrel bolansaňlar has köp neme bolýar. Näme diýsem kam has sağlıklary, zatlary, birazajyk immunitetleri pes bolan üçin olar has agyr geçirip bilýär. Şonuň üçin olar hem edil başga adamlar ýaly özlerini hemme zatdan şo boljak zatlardan gorap saklamaly. Göwrel aýallar biram şunu soraýarlar, dogramsaň çağany emdirip bilermi eger koronavirus badygymy pikir etsem diýip soraýarlar. Hawa emdirip bilersiňiz, ýöne de eliňizi ýuwup maskaňyzy takyp emdirmeli. Diýany ýok, çaga süýt bilen geçenok koronavirus diýip bilinýär. Bir tarapdan hem neme diýmem oturmaň häzir göwrellerim belli trimestrlarda nemeler bolýar, barlaglar bolýar, doktora gidip çagasyny barlatmaly. Onuň meselem eger bolýarça öýden barlaklaryňyz geçirjek bolan, bolmajak bolsa da hökman doktorlarymyz bilen gürleşip balnitsa barmagyňyz sizin üçin howpsuz boljak bolsa, ona gidip barlagyňyzy dowam etdirip bilersiňiz. Ýöne göwrellerim hem çagal maşgalalaryňam edil şoňal goraglaryny berjaý etmeli, goramaly özlerini. Göwreliden ana virus degse çağatna geçip bilýärmi ganysyny? Ol şu wagt neme däl toýçuna bilinýän dat ýok. Sebäbi ýangy doglan çağalarda da virusyň badygy käbir nemelerde görkezildi, ilmi işlerde. Ýöne olara çağada doglan wagty geçdimi, doglandan soň başga bir ýerden, howadan geçdim, başga adamlardan geçdimi, onu bilip bolanok şu wagt. Ýöne bolbamylar, bolmanamylar çaklanýar. Düşünýär. Köp sag bolun. Doktor Sary, köpüýümizini ýa-da köp adam işlemeli bolýar-da, işe gitmeli bolýar. İşe gitmeli bolaýan ýagdaýynda iş ýerlerini nädip goranmaly? Birinciden öýden işläp bolýanmas en gowsy telefondan zatdan ýa-da kompýuterden şu işi alyp boljak bolsa en gowsy. Eger işe gitmeli ýagdaýynda onda men pikirimçe en gowsy başlyk bilen gürleşip şuňa ýagdaý bar. Biz öz aramyzda öz aramyzda gorasak, maska taksak hemmämiz diýip şoňa gürleşip şoňa göre hemme kişiň edip biljek zatlaryny goýma düzgüne girilmeli. Men pikirimçe mesela maska hemme kişi, ondan soň hiç kim bir-biri bilen elleşmesin işe ýerden gelende, ondan soň hiç kim bir-birini zadyny ellemesin, mesela telefonumy ellemesin, ondan soň 2 metre uzak dursun. Şoňa düzgünle ýa-ni daşardaky normal adamlar goranmak üçin edilen hemme düzgünleri şu iş yerine gitjek yerine işte şu girilseler en gowsy şol. Men pikirimçe hep bir-birine düşünüşde gürleşdiler.
her kim neme der mukadiye, şunu eder mukadiye. Her kim bir-birini goraya da diňe sen mesela gidende diňe senler o taýdaklaram hemmesem şoňa geçip bilýär. Köp maşgalalarda ýaşullar bolýar, soň ýaşullary atam goramaly bolýarlar. İşte yaramayan bolsa ya özüň yaramayan bolsa onda näme etmeli? İngolsa işler ýollaşyň yaramayan bolsa ya özüň yaramayan bolsa. İngolsa özüň yaramayan bolsa göneýde oturmaly. Sen häzir diňe özüň goranyp da bir pandemiýa bu başgalarym goramaly. Sebäbi jogapkärçilik almaly. Eger yaramayan bolsa başga adamlar bilen goramaly, pikir etmeli birinji bilen. Soň başlyga jaňa dip bolar ýa-da ýagdaýa görä şunýalyk men yaramagyny gaýrat edip şunýaly geçýänçe men öýde oturaýyn. Ondan soň gowlanşyp başlansyň ýene işe gelip başlaýaryn. Oňa näçe öýde oturma ona soň ýene üstünde duraýar. Ondan soň iş ýerinde başga biri yaramasa, meselem bu dostum ýa bir işleşiň yaramasa onda näme etmeli? Onda da şu işleşiň bilen gidip gürleşip bolar şunýalyk ýagdaý. Şu her kime düşünülmeli, her kime aýtmaly. Nähilek ýagdaýda bir-birinde geçýär. Başlyk bilen gürleşmeli. Şeýdip bir şu işlejek ýerinde şoňa bir düzgün zady bolmaly. Herketlendirme düzgün Düşünekli. her kim edip biljek zady. Köp sag bol. Doktor Maral, saglyk ulgamyna işleýän doktor we medsestra netbaratlar özlerini virus bilen hastalanan näherlerden nädip goramaly? Olaryň näsallary has köp bolan üçin we käbir näsallarda virus has güýçli bolan üçin olaryň ekstra üstüne näme etmeli, özlerini goramak üçin ýollaryny tapmaly bolýarlar. Bular bolsa birinciden balnoy aýry komnatda tutmaly başga balnoylardan. Koronavirusu näherlerde? Näherler diýdim men koronavirusu näherler. Hawa, esasy ýa-da koronavirus şüphelenilýän balnoy bolsa, şoňa ýagdaýda şo balnoy birinciden aýry bir komnatda saklamaly. İkinciden balnoyun komnatyndan hawa ventilasiýasynyň ýokdugyny nämetjek bolmaly. Şo ýok ýere saljak bolmaly. Sebäbi ventilasiýa bilen viruslar gidip başga ýerlere ýaýrap bilýärler. Üçünciden hukman şo balnoyň ýanyna diňe bir doktor ýa-da bir näme girmeliler, medsestra girmeli, medbrat girmeli. Bir näçe adam näme etmeliler, diňe şoňa bir näme dilen, şoňa jogapkär bolýan bir näme bolmaly, bir saglyk işgär bolmaly. Hukman balnoyň ýanyna giremizde de her gedek giremizde doli ilk haladyny giýmeli, ýörüte ol her balnoy üçin, her balnoya giremizde aýry halat giýmeli. Sebäbi birine bolup beýleksinde bolmananlar. Şoň üçin her balnoy üçin aýry etmeli. Haladymyzy 50-ňimizi giýmeli, gözümizi hem goramaly, gözü Google diýil, ýani gözlük nemeler bar, aýnekler bar, şolary dakmaly. Hukman adyňyzy, maskaňyzy dakmaly. Ýöne çon dakkaňyzdan soňam girip çykaňyzdan soňam çykaraňyzda da gaty möhüm nädip çykar ýani. Häzir alyp çykarışdyryp her kaýyn hem ýeriňiz ellep dursaňyz onda hiç dadyň manysy galmaýar. Ilk 50-ňiz özüňizde haladyňyzy çykarmaly, haladyňyzdan içinden näden daşyndan çykarmaly. Esasan eliňizde bir gedek geýilip zyňylýan halatlar bolsa has gowy. Zyňyp bilmeýän bolsaňyz daşyny çöwürüp goýup soňandan soň ýuwmaly göni. Ondan soň elliňizi çykaraňyzda da içinden çykarmaly. Daşyndan ellep çykarsaňyz ýene şo bir zat bolýar. İç tarapyndan eliňiziň degen ýerinden çykaryp, ondan soň eliňizi ýuwup, ondan soň ýeke-ýekeden ilki gözüňizdäki aýnaňyzy çykarmaly, aýnaňyzy gowadyp arassalamaly. Ondan soň agzyňyzdaky maskaňyzy çykaryp, soň ýene bir gezek eliňizi ýuwmaly. Ýani girmäkden çykmakdan nähili giýinseňiz hem ýene de hukman eliňizi ýuwmaly. Hawa. Bizim zat bolýar, men bir aýdyp berin istesem, belki başaryn. Bizim mesela Barnistamda bir nähile gedýär. Eger häzir diýeli bir bannoy geldi we şo koronavirus bolma ahmal bolsa, şu bannoy bir komut aýrýar, ondan soň hiç kim ýanynda baranok, telefony gürleşýär bannoy bilen. Soň reskene media test uradýar bannoy koronavirusyn dämi diýip, ondan soň testiň wady netijesi gelýänçe biz bannoy bilen telefony gürleşýär diňe. Video ýa-da göni testli telefony gürleşýär. Eger ondan soň ýanky bannoy negatif bolsa, onu arkaň girip başlaýar. Koronavirus ýok bolsa, eger ba bolsa onda nähilek bolýar? Ba bolsa, bizim Barnistamyzda
virüsde bir topar var. Diňe şu COVID-19 yani koronavirüs banmalar serediye olar diňe. Täze hemme doktor hemme banmalar serespe koronavirüsden serediyen doktor beýlek banmaya geçirme ahmal yani koronavirüs ya da beýlek doktorlar şoň üçin diňeje bir topar var. Şol diňe koronavirüs banmalar serediye. O doktorlar kendi beýlek doktorlar bilen kendi gatnaşanoklar sebebi olarda da bolma ahmal bolýar. Şoň üçin şeýdi bir aýry bir gruppa bar da şeýdi nemet çok bolýar. Ram sağlık ulgamynda işleyen doktorlaryň ruh welentligini ya da motiwasiýasyny nähil goramaly, şolar barada nämeler edilýär? Hatam agyr geçiren döwletlerden tejribeler näme? Gatty köp soru esasen sağlykda işleyen diňe özleri däl maşgalalaryna, ýakynlaryna işleyen adamlaryň bularyň stresleri ýokary bolýar sebebi näme bolarka meniň ýakynma dip pikir edýärler doktorum, medsestra, medbrat bolan adamlar esasy ýanlaryna. Bularyň etmeli zatlary birinciden käbir zatlary biziň elimizde dälligini pikir etmek. Hawa adamlar şu wagt pandemiýa boldy, adamlar ölüp bilýär we elimizde derman ýok. Şonuň üçin meniň edip biljek adamyň daşynlaky bolýan zatlar üçin men günäkär dälip ilk başda özüň bilen ýüzleşmek. Onu kabul etmek, şu wagtky bolýan faktlary kabul edemizden soň hökmen gapdalymyzdaky adamlar bilen maşgalamyz bolsun, işdeşlerimiz bolsun, problemlarymyz gürleşip durmak. Näme içimizde meselem öýde problemamyz bar bolsa, eger dertleşip bilýän adamyz bolsa, işte olar bilen dertleşmek ya da işte kösenýän ýerimiz bolsa, işdeşiňiz bilen şonu göreňizde adamlar bir-biri bilen gürleşende hemmesiniň kynçylyklarynyň bir-birine meňzeýänligini görýärler we duýugdaşlyk bildirýärler bir-birlerine. Şon ýaldatlary etmek, öýe geleňizde hökmen öýde maşgalaňyz bilen wagt geçirmek, yeke bolmajak bolmak esasen sebebi ýokuşdurarnyp gorkup edilen ok ýöne esasy eger gorap özüňiz neme dip alyp barsaňyz köp nemeler doktorlar şunu aýdýar, men yeke bolanymdan özümi gorap maşgalam bile bolanym gowy sebebi maşgalada uly bir motivasiýa bolýar adam üçin. Doktor öýe baranda näme etmeli maşgalasyny goramak üçin? Öýüne baranda da birinciden daşaryna öýe girmäke ya da öýe girende aýry bir komnat bolsa, göni eşiklerini çykaryp, göni duşa girip yuwunmak ya da arasalanmak duşu banyada o ýanky zatlarym göni yuwmak, aýry yuwmak, başga eşiklerden, zatlardan aýry şekilde yuwmak. Eliň zadyny yuwandan soň, onuň soň özüni arasalansaň, onuň çagalary bilen maşgalasy bilen neme dipler. Ýöne meselem şu wagtky doktor çar has gowulýandyr. Daja neme diýerler, işdeşlerimiz maşyna eşigimizi çarşyp onuň soň girýär diýerler. Sebebi şon ýaly neme diýerler da çagalaryny gorkýanlar üçin we dogry edýän zatlarym, pikirlenýän zatlarym şon ýaly zatlar çäreler edilip bolýar dip pikir edýän. Bolýar. Goşulýar. Indi doktor çara hasta birini soramany isleň bolýarmy? Gitmeliler. Hasta Men var. men gaty ýakynym soramasaň bolanok, hani il näme diýer? Ya bir hilek görür, bir hilek özüň bir hilek duýarsyň. Telefon var her kimde o da şükür. Telefona jaňa dip bolar. Göni eline ya da damaşyny bar bolsa, ondan soň eger hasta bolsa ya da hasta dälem bolsa, şu wagt birazrak şu koronavirüs geçýänçe garnaşlarda gitmejek bolmaly. Çay ya da çöreğe çağırmaly, ýa-da hiç kimi olar oturmana gitmejek bolmaly. Hasta bolsa dagym wapşe gitmejek bolmaly. Jaňa gürleşmeli ýagdaý düşündirme, şunu ýarak ýagdaý zat dip. Düşünüpdi. Gelmeň diýmeli, bir yaramayan olsa, başka bir yaramayanım olsa barmalylar. Yaramayan bolsa da ýöne gardaşyň bilen tagdynam bolsa, görüşmek bolmaly. Düşünüpdi. Gardaşyň bolsa ýaly. Düşünüp käbir gardaşlara degeni bar onda. Diýnaýdy. Türkmençilikde käň gatnaşylýar ondan soň. Doktor Maral, bu türkmen märekelerine barlan wagty näde boranmaly ka? Soru ýalňyş
Onyal zat yok, Amerika barmallal. Şu an adamlar bütün dünyada zat var. Kesel bavatı bizim Amerikanı pikir etmemiz hem ayrı bir yanlış bir zat. O şu an her kim öyde oturmalı. Amerika barlanma onun köpçülüğü barlanma hükman nemedil ya. Şu an in köp yayrayan yeri, in köp mesela barlar dedi de at dedi ya da mesela dışarıda bir uyuşup toplanılyan yerlerde in köp şotayda adamlardan bir-birine bulaşıyor. Şonun için Amerika barında siz özüňizi arasda saklasaňyz gelip biri sizi kucaklar ya da elleşer da eder. Siz her kişi distansiýany gorajak bolsaňyz, ol bolanak şu an internetde de köp görýär. İşte şimdi salamlaşmanym üçin gaty gördü. Mesela siz Amerika'ya gidip gözüňize getirin maskal zatla ayrı oturup bilersinizmi? Şonun için on ýalda atlarym ya da 2 metr bir-biriňizden ayrı oturup nädip Amerika bolýaňyz, onun ayrı bir problema. Şonun için ingosi hiç ili gitmezlik. Şu an adamın esasy nemesi janynyň saglygy. Birinji goramaly adamyň saglygymyz. Ondan soň dir galsak toýan bolar, sadakada bolar. Olary soňandan soň pikir edip bolýar. Şu watlykça hemme zady goý bolsun etmeli. Bütün diňe özümizden gapdalymyzda adamlaram pikir edip şu şekilde hareket etmeli. Toyota da kana ayda. Zat oldu mesela Koreýada ilk başta çıkıp başlanan bu koronavirüs. Koreýada bir adam ne 3000 adama geçiriyor. Şol Koreýa 60%'ine virüs yokuşan adamlardan şol jogapkar ya günäkär diýen hatda. Bir adamdan o näme diýär? Kızgın ba wagty, kızgın bam ýa-da zat bolýar. Bir özüni gowdýan o kızgın zat ba. Mereka gidýär, bir dini bir mereka gidýär. O taýda näçe adamma. Soň gidýär, bir küçük günden soň şoň pozitif çykýar bady. Koronavirüs çykýan adamda. Ondan soň şu giden ýerlerine gidip barlaýarlar. Sizde şunu ýalak sizden biri gelip görüşüpdi, şonda çykdy diýip. Soň olardan hem çykýar. Olaryň garnaşlary, öýdäkiler, goňşulara çykýar. Şeýdip gidýär, Koreýa 60%'ini ýa-da iki adamdan geçýär. Gaty möhüm Amerika gitmeliler. Kesinlikle. Virusun degen 60%'ında da. Ha, o virüs degen 60%'ında halkın derler. Inni toy ýasy soň toy sadakany goýup bolar bolan ýas zat bolsa nähili etmeler gitmän otursaňam biri geçýän owa ýöjäň edende de owada bir pahir bolupdyr gittiler diýdi. Ejemli urlaşynda. Men pikirimçe zat Türkmençilikde köpmen stat bolýar, Moskwadan biri gidilýär. Görünüp gaýdan diýilýär da. Ondan soň ingowsy gitmeler, ola ingowsy. Gitmelen bolsa öýdäki ýaşullara ýa-da ejeňe gaýap enataňa gitme diýip öýdäki iň ýaş kim bolsa, iň sagdyn iň ýaş kim bolsa, şoňa maska takyp, burnuny, agzyny ýapjak şekilde maska takyp, ondan soň 2 metr gorap, daşarýan gaýdyşmy diýerler, 2 metrlik aralyk saklap, soň bar gaýdandan bar gaýdyp biler. Ýöne reski görüp gaýsa ingowsy kän salam geldim, ýyly ýarasyn diýip öýüne gelip soň ýuwunmaly öýüne gelen soň. Gelen soňam doktor ýaly ýuwunmaly bolýardy. Bravo. Inni ikinci etapy bölümi tamamladyk şu wagt. Eger ara kesme etseňiz, gyzgazyk ara kesme beripler. Immedat Gülýali seňden 3-nji başlap biler. Inni ikinji we üçünji we dördünji ara gyzgarak borum kadýanyna. Yani bir we iki ara. Näme diýäňiz? Devam edipler. Tamaşaçylaram ýardamadyk bolsa, ýürekleri gysylmadyk bolsa. Anekdota aýtlaryň bolmasa. Gülüşip otursaň gowdalla, seriýoz mesele hakynda gülüşip otursak. Inni üçünji bölüm virusun simptomlary. Inni ikiňden aýtsaňyz, virusun ýokşanlygyny nädip bilmeli? Şu wagt virüs aslında pandemiyada ýokşanma, şuňa aýdaýan ýokşanma hiç alamat görkezmänen bilýär. Simptomsuz geçirip bilýär. O birinji imkan şonu görýär. İkinji çalaja kellem ağırdy, çalaja ýadadım, çalaja bokurdagym ağırdy diýip bolýar. Şoňa ýala geçirýärmi? Ýa-da Türkmenistanda zatda köp görülýär şu wagt. İş ve tamam almada azalma, teselme bolýar. O näçe bolýar?
Yani ayttık da virüs neden geliyor? Burnumuzdan, ağzımızdan bir de giriyor içimde, doğru mu? Ondan sonra gözlerim girip biliyor. Ondan sonra her giren yerine virüs köpürüp başlıyor. Hadi diyelim burnun içine girdi virüs. Sonra virüs girenden bir neçe günden sonra virüs köpürüyor. Faanı köpürüyor onun virüsün. Şu tayda da diyan deferedip başlıyor burnun içine. Ondan sonra ne oluyor? İshal olarak. Sonra aşağıya gidiyor. Virüs aşağıya yerleşen varsa, ağzımızın içinde köpülen varsa, şu tak diyan deferiyet yani. Ondan sonra tağamal olarak. Sonra eğer organizma yani virüs yenmedik varsa bu aşağıdan gidiyor. Öyküne çenli gidiyor. Sonra öykünde köpüyor abi. Sonra öyküne böyle öykün su alıyor. Ürün su öykün infeksiyası başlıyor. Sonra demir oluyor, demir olarak. Ondan sonra demir sınavından sonra öykünle normalini öykün var nokta öykün köpü gidiyor. Sulanıyor, ürün oluyor. Son demir ondan sonra bunyalık bannolarda yani demir bilmeyen var. Hükmen doktora gitmeli. Doktora gitmese sen öykünün şu vakt virüs ele geçirttir. Öykünün içi su üründe oluyor. Sen hükmen doktora gidip şu suyu adattırmalı, içine almalı, doktordan, damardan içine at başlamalı. Eğer virüs kana geçti onunla evvel virüs için isten yerine gidip isten infeksiyona gidip biliyor. Beyne gidip beyne ziyaret etip biliyor. Ondan sonra başka organlara gidip biliyor. Böbrek, hatta daha da molyadı. Mesela din öyküne gidiyor. Ağızdan girip ya da burnundan girse böyle. Girip aşkarana mesela daha da biliyor. Sindirmen, teseldiye ya da için geçiriyor, içine geçip onu yağlagan bolup biliyor. Ondan sonra benim fikrimce şu an näme bolsa öňküsen sagdynlyk ýagdaýyndan çarada ütkeşme bolsa men virüs bana geçdi diýenip şoňa göre hereket etmeli. Sebäbi şu öňümde list var da simptomlar diýip bir topar udyn list sebäbi kimden aýryp bolja belli däl. Kızdırma, ýagdawlyk, ýa-da grip ýalyk, ýa-da meselem üşetdim dat diýler türkmençilikde. Şoň ýalagan bolsa virüs bolmak ahma sebäbi bilip bolnar kimden nähilek. Şoň üçin çaraja ütkeşme bolsa öňküsen sagdyn ýagdaýyndan men virüs boldy diýip şoňa göre hereket etmeli. Hastalarda en kän görülen simptomlar haýsy? Simptom görülen alamatlar. En esasy alamat görülenek. Ol imkan görülen şu. İkinci yankı zat kızdırma, çalaç yağdawlyk, ondan sonra iýis tagam almada keselme. Sonra listede iskürme eğer aşağıya gidip başlarsa iskürme bolup sonra demosunu bolup başlaya. Ondan sonra şu rahat bolýar men bir kili üşüdüm öýdýän ýa-da öýdýänlik. Son tamusda on ýalyk ýa-da bir kän garaşym ýok da grip ýa-da üşetme tamus wagty. We pandemiýa içinde bir şu var. Hemme dünýä şoň içinde. Şoň üçin çaladı ýa-da derleýän, arkam derleýär ýa-da gözümde bir kil gyzarýar zat, on ýaly hemmesini çaladı ütkeşik näme bolsa men virüs diýip pikir etmeli. Onu tagam we iýsalman başlasa adamlar ondan soň şol duýgu ýygyna gelýän virus aýrlandan soň. Şu wagtda görkezden şu wagtda elimizdäki datalara göre, makalalara göre gelýän ýalyk görünýär. Köp sebäbi hatta bu gatykan mesela bannoylar gaty agyr geçirip bannysga giden bolsalar bular aýratyn liçeni almaly bolýar we bannysga gitmeýän köp kişi öýde geçirýänler köpdünler şu ýysa tagam almada peselme, ağrylma görülýär. Ve bu diýmek bolar köpden sen virüsün kän aşağı gitmedi, ýokarda özü organizman ýeňe zat diýmek manysyna gelýär. Sebäbi makala şol görkezdi. 80% 90% köp ýeňil geçirýärmiş. Şoň ýalyk zady bolanlar. Düşünýän. Bravo. Doktor Maral, mutasiýa näme diýmek? Mutasiýa diýmek ütkeşme diýmek. Yani şu wagtky genetikasynyň ütgemek diýmek, DNK-synyň ýa-da RNK-synyň ütgemek diýmek. Bir janlaryň, bir diri bir zadyň
biz mutatsiya diýilende mutant, erwetsat diýip gönüp pikredýär, bolly inni mutatsiya virus mutatsiya geçiripdir diýip ullakan habar bolýar, bolly ýene täze pandemiýa başlar. Aslında on ýalylar mutatsiya bu virus koronavirus barada gurulajak bolsak, esasy şu wagt şonu öňümizde alsak, virus daşarda öz-özüne nime dip bilen ok, ulop bilen ok diýdik. Adamyň öýjüne girmeli, öýjüne girenden soň bizim her öýjümizde giren virus bizdäki ýymitlerde bizim öz adamyzdaky öýjümizdäki proteinler, lipidler näme bolsa tezeledip ulanýar, ulanandan soň çykyp köpelme, meselem bir bolup girse ondan mäş bolup çykyp gidýär çagalar, datlar bilen köpelip gidýär. Eger şon ýalda şo aralykda bizim dadymyz ulanýan wagtynda kiçirek bir ýalňyşlyk geçirse ýa-da ütköşme geçirse virus mutasiýa geçirdi diýilýär. Ezer meselem şunu şeýle pikir etsek hasnemede meselem hemme adam ýöne her kimiň saçy bir hili renk bolýar, gözüniň bir hili renk bolýar, hersiniň atpiçatkazy başga hili bolýar. Ezer şon ýaly mutasiýa geçirmek diýmek elmi damy erwetsel howa bize gelen virus mutasiýa bile geldi we erwetsat. Ýöne meselem mennäki virusyň ütlemesi bilen sizdäki virusyň tapawutly bolup biler genetikasy. Ýöne bu ikimizinkine nemedini erwet ýa-da gowy diýip neme dip boljak şekilde aýrydyrmaýar, anama ütköşme etmeýär-de. Tapawut bolmaýarken. Onda hani şuňalyk bir gurrun we şunky virus has goşady. Yani adamyň immün sistematy ýeňil geçirip biljek derejä geldi diýerler. Şol dogry bolýarmy ýa ýalňyş bolýarmy? Ol ýalňyş da täze 6 ay bäri gaýtam şu eger öňüne almadyk bolsalar, öňüne almadyk ýerlerde hasam köpelýär. Öň geçiren adamlar 2-3 gezek geçirip başlady şu koronavirus keselini. Bulan görkezýär bizim aslında dememiz bizim bedenimiz koronavirus tananok. Şoň üçin kän bilenok täze ütköşüp bir şekli bolansaň virusyň şu wagt geleni görýär. Virusu biz yeňýär, soň ikinji gezek geleni oja ýatdan çykarýar bizim immün sistemamiz. Şonuň üçin şu wagtda çelli ne dermany tapylly, ne virus goşat diýip biler. Bu virus gaty çalşyrmy, tak şu wagtda çelli bir näçe ensem üstüne işlenip nähil karakteriniň badygy, nähil guruluşynyň badygy bilinjek bolýar. Şoňa görä de waksina taýarlanjak bolýar. Düşünüyorum. Doktor Çary, koronavirusun gripten, dümöwden, alergiýeden ýa-da pneumoniýadan näde tapawutlandyrmaly? Atma tapawutlandyryp bolýar gowy diýip pikir etsem, ýöne men maslahatym tapawutlandyrjak bolmalylar. Sebäbi häzir meselem alergiýany neme deli? Alergiýede näme bolýar? Eger gözüňe dadyň alergiýasi bar bolsa, gözüň dadyň ýaşarýar, ondan soň belki burnundan akıp bırakıp belki üskürüyen. Son alergide kendi burnundan karanok. Ondan sonra koronavirüste ne hilak bolya? Kızgının kalp bilya. Yöne kalmanan bilya. Üsküren bilya. Şu bir yöne giriyor da rahatlar simptomları. Ondan sonra oturup ayrıp bolya. Yöne men maslahatım ayrılmalılar. Şu alergiyen şu aslan bağ olsa, şu alergide olsa sen men koronavirüs geçirdim diye fikir etmeli. İn gowsy şol şu wagt. Garanti bolýar şoň ýarap bolsa. Düşünüp. Onda ödüňi dograk tutmaly bolýanda alamat bar bolsa. Düşünüp. Doktor Maral, bu haýsy kesellilerde näse adamlar hani öňden näse bolsa ýa başga näselyklar bolsa koronavirus agyr geçirýär. Goýsara sebäbi aman köpümiziň ene atamyzda ýa-da garnaşlarymyzda, garalarymyzda, ýaşullarymyzda käbir ýaş geçdigiçe keseller artýar. Şoňa görä-de haýsy keselli meniň ejemde barmy, meniň kakamda howp barmy diýip soralýar. Esasy birinciden ýaşy ullarda has nime dil ýani agyr geçirýäni bilinýär. Meselem Amerikada 10 tane hastada, ölen hastadan 8 tanesi 65 ýaşynyň üstünde digi görülipdir edilen zatlarda, ilmi barlyklarda. Birinciden ona oja goýduk. Birinciden oja ýaşyň 60 ýaşdan uly bolmagy senin üçin bir risk bolýar. Onuň daşynda da
rak keseliniň bolmagy adamlarda rak keseline de immün sistema feselýär. Böwrek keseliniň bolmagy adamlaryň öýkön keseller sebäbi näme diýdik? Virus gelip öýkön tutýar diýdik. Organ transplantasiýasy geçirenler, meselem böwregi çalşylan adamlar bolýar, ýüregi çalşylan adam, bagyry ütgedilen adamlar bolýar. Bularyň hem immün sistemasy uje ütgän üçin sebäbi olar başga bir bedenden näme alýanlar, organlar alýan üçin uje immün sistemasy pesbiren bular bir topar derman alýarlar. Olar hem immün sistemany peselýär. Bularyň koronavirus agyr geçirme ähtimaly bar. Aşa temiz adamlar, bu da esasen meselem o BMI body mass indeksi 30'un üstünde bolan, yani şu boyumuz bilen kilämizi ödeme edip kalkulasiýa hasaplap çykarýan BMI diýip zat bar. Şonuň aslında 25 we aşağı norma hasaplanýar. 25 üstü uje temizrek hasaplanýar, 30'un üstü aşa temiz hasaplanýar. Şu aşa temizlerde hasam nemedigi görülýär. Olaryň sebäbi immün sistemasy peselýär diýip bilinýär. Ýürek keselleri, diabetli, şekerli balnoylar, astmasy bolanlar, infarkt geçiren adamlar, bularyň esasen yani kroniski köp uzun wagtlap duran keselli adamlaryň köpüsine agyr geçip bilýär bu. Doktor Çarık, koronavirus beýnede periatriýa diýerler. Hakykatdan hem beýne we başga organlarda periatriýärmi? Şu wagtda çendi bolan tejribeler nälik? Yetriya we başda kem bilinen nokta yetriya metrin nokta her kim sebäbi şu esasy bol öýküne gatydýanlar ýa-da pneumoniýa diýe öýküne. Ondan soň her kim şu öýküne orjak bolup bannoýly banysyda ýatyrylan bannoýlaryň öýküne orjak bolup her kim alady diýdi. Ondan soň seyretdiler öýküne gowy ýöne bu gedek näme bolup başlaýar, beýne depresiýa başlady. Ondan soň bizden kanla da öýjükleri bolýar, üç köşük ağ öýjükleri bolýar, kan öýjükleri, kızıl kan öýjükleri ýa-da şu bizim kan bir ýerimiz kananla şoň kanamamy durdurýan öýjüklerim aýry bolýar. Sonra diýan edip başlaýan görkezildi şu wagt. Bir topar makala bar şu wagt, hemmesi görkezildi. Şu esasen şu zatlarda ken görkezildi. Näme şoňady ýaşlarda, birazrak ýaş olanlarda sebäbi garrylar agyrat geçiren soň olar öýkünde da ziyan edip ondan soň beýleki beýne da ken deperiyada ziyan ýetirýän bolsa olarken biz görüp bilemez oktuk. Sebäbi biz başga ýerde otursa, o taksirde oktuk. Ondan soň ýaşraklarda öýkün gowrak bolýar. Ýöneselýän ol başga problemler bar. Ondan soň görkezildi. Sagdyn adam, ýaş oglan, sagdyn, hiç problemasy ýok. Virus giripdir. Virus näme edipdir? Öýküne ziyan etiripdir biraz. Ýöne soň aşağı kana geçip kan öýjüklerini de ziyan etirip başlapdyr. Ondan soň şu wagt intäm has her gün täze makalalar çykyp otyr. Ondan soň şu wagt bu virus täze hem köne täze sebäbi bir näçe aýlyk virus. Köne biz bir topar makala edildi, bir topar ulumy işler alyp baryldy. Şu nämedin biljek her kim hem editörün işlerini koyup diňe şu virusu her kim näme etdi de şoň näme diýip diýip şu tarapdan gowasynda her kim şu diňe şoň üstüne işleýär. Intäm her gün meselem şu bir rat diýetem ertesi gün başga rat çykýar. Men şu doktor maralym ýa-da biz näme şu diýen bolsak şu wagtda çenni görkezilen zatlar. Bu ertir 3 köşk bolmak, medisine şoň ýaglap 3 kat durşu. Bir lukmanyk berejäň alan soň şowurdur şunu duranokmy? Durmalar sebäbi medisine ütgeýär, täze dermanlar çykýar, täze keseller çykýar. Aslında bar eken hiç kim bilmändir keselligi. Şoň ýa çykyp durşu, okap durmaly. Okap durmasaň, bolmasa doktorlugam könelýär diýenler. Könelýär. Doktor Maral, Türkmenler koronavirusu beýleki milletlere görä yeňilrek geçirip bilermi? Ýa-da bir millet beýleki millete görä yeňilrek geçirip bilermi? Ýa-da biziň genlerimiz güýçli bolup bilermi? Şunýalla, adamlaryň nätili köpçülik ýerde ýaşaýan bolsa ýa-da meselem
ýagdaýlar, meselem sosial jemgyýet ýagdaýlar peträ bolsa, onda şol adamlarda has köp görülüpdir. Ýokş ýani. Ýöne türkmen bolsun, onun tapawdy ýok. Eger ylmy iş edilip suud edilmedik zady biz çaklama bilen o türkmenlerde has neme geçirýär, näme edbereliň on ýaly zat diýmeler, onu bilip bolmaýar. Eger oturup laboratoriýada ýa-da barlap kliniçki neme etmesek, ylmy iş alınıp barylmasa, muňy edil bizem şu başga adamlar ýaly ýokuşmagy deň derejede howply diýip pikir etmeli özümiz üçin. Sebäbi çalan emessek gowşaýas biz özümize muhawa bize hiç dert bolmaz diýip şo psihika girmejek bolmalar, şo neme. Daý wardyrlar diýip oturmalar. Ýok. Daý takpasyn düşünýär. Allah horardan on ýaly ýok bolan. Allah wardyrlar. Adda gelem ölürde diýmeler. Allah anan ýöne eşejiňden bir kuşa diýäni. Gerçi düşüp berçe. Adamynyň gan ruhpos virusynyň ýokuşmagyna rol barmy doktor Mara? Ýa-da immunitet gan ruhposyna görä ýetkep bilýärmi? Şunýaly ýaňy ýakynna gowsara bir nime alınıp barly bir iş we ilmi iş ýaňy düýün okapdym şu barada New England Journal of Medicine nämesinne jurnalyna iň ygtybarly medisina jurnallarynyň birine çykdy. Berde de 1600 sany koronavirus bilen 1601-de öýdýän ýadymdan çykmasa 1601 sany balnoy bilen 2000 sany balnoýdaly adamlar bilen neme edip case control study edipdirler, kontroller edip teredipdirler. Şonu görenlerine kan toporlunak adamların has nemedigi, has virusa nemetmegi, virusu okuşma nemetinin artýanlygy görkezilipdir. Onuň nemesi şu diýip ähtimallygy görkezilipdir. Olam şu diýip pikir edilýär. Meselem men A gruppa bolsam näme diýmek bolýar? Menem neme proteini antijen diýilýär-de türkmençesini bilemek. Mende şu protein ba ödümde. B garşy antikorum var. Gorayan zat var diýmek. B proteinine garşy. B'lerde de A'na garşy bolýar. Eger 0 bolsa 0 bolana bularda hiç ile A proteinim ýok, B proteinim ýok. Näme bar? A bilen B garşy gorayan antikorlar var. Indi diýjek bolýan şolaryň şunýaly eger diýär bizde şu antikor bar bolsa diýär bizi diňe zatlara şo ozada virusa garşy şu antikorlar gorap bilýän bolýar. Şoň üçin 0 eger 0 bolsa demäňiz gan gruppaňyz siz has güýçli daýanyk nemeli diýmek. Has size virusun ýokuşmak has az neme diýmek, ähtimallygy az diýmek. Çem A gruppasyna B gruppasyna görä. Taýançly A B gruppasyna ähli. A, B gruppasından hem in köp A dip. Ýöne esasy şu işlenilen üstüne A gruppasy bilen 0 gruppasy. Ýöne olaryň içinde de in köp A, in pesem 0 yani 0 bolsa hasam güýçli bolýar organizmaň neme garşy. A gruppa, B gruppa biram 0, ondan soň biram A, B bardy. Neme diýäňiz, atrisatil bolan hawa neme ol barada neme etmendirler, ýazmandirler, on barada rat ýok. Ýöne şu pikir etsek aslında neme bolsa, olaryň hasam eger ikisem atrisatil bolsa, onu bularyň hasam A'dan nemedigi sede war bolma, ýokuşma prosentiniň köp bolmagy çaklanyp biler sebäbi hiç ikisini antikor ýok diýmek bolýar, hiç ile ondan. Tamam. Doktor çary bir diagnoz barada gurulşdy. Diagnoz üçin bir soraw geldi bize. Tomografiya gerek we Türkmenistanda her welaýatda ýok diýär. Bu ýagdaýda maslahatyň näme? Men maslahatym aslında zat ýa aýdyşmyz ýaly köp adam petrak geçirýär. Ağırrak geçirýän köpüsi ýaşulary bolýar ýa-da şu başga keselleri bolanlary bolýar. Şu petrak geçirýänlerde aslında diagnostik test gerekler. Eğer virüs barmy ýokmy barlap bolsa gowy onu has bolsa. Ondan soň tomografiya ýa-da UZI ýa-da şu röntgen ýa-da beýleki diagnostik barnysalar içinde gerekli olan şu ýanky esbap renjamlar olar birazrak wagtlar üçin gerekli. Agar geçirýänler öýküni seretmek üçin şu öýkün ýagdaý nähilek biçene başlaly ondan soň
Geçenden sonra yine terden seyretmek için öykünü. Şu wagt näçe öykün düzelýärmi ya erwetleşýärmi diýip. Ya ondan başga kän göni şu virüs barmy ýokmy, şu virüs geçirdim diýip onuň üçin kän gerek derler. Käsem onu etjek bolsan barnysga gitmeli bolýar. Sagdynam bolsan barnysdan sana keçirjek biler. Şonça sele hep bolmaly. Düşünükli. Üçüncü bölümün sonuna geldik. Eğer bir hareket mağlarını ithene alıp bilir, bu diýseniňden dowam etdiler. Çok ýaly. Dördüncüni çaltırağa edip son sorulara geçelim. Köpürak soruları gelýän ýaly. Soru hawa. Şu wagtyňa Zoom'da 40 sorudan var eken. Indi bejergisi barada aýtsak soru gelipdir. Men test ettirdim, pozitif çykdy, ýani mende virus bar diýdiler. Ya test ettirdim, negatif çykdy, ýok diýdiler. Ýöne käbir alamatlary bar diýip. Şu barada gurrunlar aýtýan testler bardy. İkisi bolaýyna da iki ýagdaýda da etmeli zadymyz bir. Ýok diýilip baýaly özüňiz duýan bolsaňyz ýa-da ba diýilip simptomny durmaýan bolsaňyz ba diýip simptomny bilmeýän bolmagyňyz gatly ähtimal. Sebäp köp kişi bilmän geçirýär. Aýdyşmy diýäl 25% adamlaryň bilmän belki menne de bolup geçen bolmagy mümkin diýdirýär. Şonuň üçin iki halatda da öýde oturup 14 günnäp özüňizi edilki virusly ýaly başgalaryny goramak üçin özüňizi karantina almaly. Eger gatly ýagdaýyňyz peselmedik ýagdaýynda öýde oturup özüňizi nemetmeli, ahyr gowy ýyp içip ýatyp turup özüňizi dinç alyp bedeniňize dinç berip şon ýaly zatlar bilen goranjak bolmaly. Eger ýok diýip çyksa ýöne simptomlar bar bolsa. Sebäbi belli bir prosendi ýaly nemede çykyp bilýär. False negative çykyp bilýär, ýalňyş negativni çykyp bilýär. Iň gowy şu wagt demeleri testlerde de ýalňyş çykma nemesi ähtimallygy bar ýagny. Bir zat bolup bilýär. Meselem häzir şuny test etdirdim, çykmady, erteletdirdim, çykyp biler. Sebäbi edeňde sen şuny kähe seredýärde, sen opşy bir hepdelik ýa-da 10 gün sereden okda. Diňe şu arky ýagdaýyna seredýär. Şonuň üçin test cancel etmän, sen özüň baýalyk etmeli eger alamatlary, simptomlar bar bolsa. Simptomlar bar ýa-da ýok test ettirmek hökmanmy ýa-da test ettirmelimi adamlar? Ettirjek bolmalymy? Men pikirimçe hökmanlar şu arky ýagdaýda. Şu wagt Amerikada neme diýerler, test etdiräýsiňiz gelende ilk başda öz nemäňize jaň etmelisiniz wraçyňyza gürleşýäňiz. Eger simptomlaryňyz gatly agyr däl bolsa, öýde otur plança öňünden ýene gürleşip durýar. Ondan şey dip özüňiz bir-biriňizi neme diýär, habarlaşyp durýar simeň wraçyňyz bilen. Eger agdaýyňyz hasam neme howply ýaly pikir edýän bolsaňyz, simeň wraçyňyz bolmasa öýüňize de çagyryp bilersiňiz. Ýöne balnitsaga gitmek maslahat berilen nokta neme etmese, gatly agyr bolmasa ýagdaýyňyz. Tapady ýok da häzir balnitsa gitme gatly agyr da bolsaň balnitsaga gitmelerler. Ondan sonra sen test ettirdin, ettirmedin tapady ýok. Sen ýene şu öýde ýene öýde turmaly. Doktor çağırıp koronavirusun simptomlaryny ýa-da alamatlaryny azaltmak üçin şu wagt içinde haýsy dermanlaryň peýdasy bolmaly? Zatlarda onu aslında ikiye bölüp biler barmoylary. Pesirek geçirýänler, ýeňilrek geçirýänler diýeli. Bir tarapda da agyr geçirýänler. Yani ýeňilrek geçirýänlerde aslında birinci bilen daha da aýdaýyn, koronavirusyň dermany şu wagt ýok. Ýöne ýeňilrek geçirýänlerde şu ýa-da aýdyşymyz ýaly virus biziň organizmamy virusga garşy sewişip başlaýar. Biziň bir topa kanymyzda gorokçy öjükleri var, şolara uruşup başlaýarlar, sewişip başlaýarlar. Ondan sonra bir näme etmeli? Şu bizim öz organizmamyza, ýani bizim immunitetimize kömek etmeli. Näde kömek edipler? Daşarda gelip kömek edip bilmez. Ya futbol oynap kömek edip bilmez. Öýde oturup dinç alyp su içmeli köpürak birinci bilen. Köpürak su içmeli. İçip otursun gowy. Ondan sonra çorba diňe su diýenim diňe arasta su däl. Arasta su içmeli ýöne o suwu bir datlary alyp bilýär. Su watlary içmeliler. Çorba ýa suwuk nahar. Ondan sonra kompot bar edilýär mesela Türkmenistanda. Şu edemiz zatlarymyz edýärdi zat bolanlar yaramasak neme diýär. Aslında şoň ýaly etmeli ýene.
Ondan soň gyzgynyň badyn garsa bad ulanyp bolar. Ýa-da gyzgynyň garsa ýa-da bir ýeriň kelden agyrýan bolsa ýa-da başga bir ýeriň agyrýan bolsa paracetamol içip bilerler. Ýa-da şoňa kelläge dermanlary ulanyp bilerler. Eger ondan soňra eger agyr geçirdiň, seretdiň, şu özüňe neme dip ýörsiň, suwuň içýän, dermanyň atdyň, onu da sen demiňizden başlayan bolsa, bannisga gitmeli. Bannisga giden soňra moly o taýda protokol ütkeýär. O taýda sen häzir öýküne halat etjek bolýarlar. Öýküni halat etmek üçin şu wagt bir topar zatlar bolýar. Her bannisga göre ütkeýär, her ýurda göre ütkeýär dermanlar. Ondan soň şu wagtda çenni köp derman barlarını ilk başta diýildi, şu peýda edildi. Meselem hidroksikloroquin bar, Amerikada da bad edildi. Diýildi şu gow diýildi barlarını. Ondan soň şu Angliýada bir gruppa bar. Şu ýa-da gruppa gurupdylar. Angliýadaky uly bannistalar, uly ylmy iş edýänler bir topar gurupdylar. Adyny recover diýerler. Recover zat demek. Beceri, sağdırlaşma, kavga, beceri manasına geliyor. Olar näme diýerler? Hemme güýçlerini gutulmak kavga. Hemme güýçlerini birleşdirip koronawirusa karşı uruşýarlar. Olar meselem ulu näçe min adam, näçe min bannoy üstüne test edip şu derman peýdalyp däm şoň görkezip başladylar. Ondan soň şu hidroksikloroquin görkezdiler. Peýdal dälip görkezdiler. Bu işte nähire kola köplenç näçe min adam üstüne bolsa gowolýar. 1000 adam, 2000 adam meselem diýer 2000 adam, 2000 bannoy alýar. 1000 derman beren ok. Normalmi şu ýanky kelläge zat dermanlaryny berýär. 1 milyon bir beýlek 100 miňe de şolar ýanky test edýän dermany berýär. Meselem hidroksikloroquin berýär. Ondan soň seredýän 3 hepde 4 hepde soň näme bolupdyr? Haýsy has bolupdyr? Meselem bularda öýkün etmekçili bolupdyrmy? Kontrolly kem bolupdyrmy ýa-da dermany içende kem bolupdyrmy? Kontrol seredilýär. Ondan soň tafat görülmendir hidroksikloroquin bilen beýleki derman atmadyklarda. Ondan soň diýildi, hidroksikloroquin peýdasy ýok. Ondan soň şu wagtda çenni bannistada ulanjak dermanlar iki tane derman var. Birincisi zat dexamethasone steroid dermanı. Bu aslında virüsü daha da öldüren oktani bizim organizmamıza kömek edip virüsü yenmek için kömek ediyor. Esasen öyküne kömek ediyor. Şu bazı virüs katı ağır geçirsen bütün organizman virüsle uğraş başladı. Ne sen bir topa himik zatla köpeliyor. Ondan sonra himik bir topa atlar var, proteinler zatla köpelip başlıyor. Bu şolara kömek etmek için verilen derman. Ondan sonra belirtirler. 1642 adam üstünde barlaptırlar. Bir tarafta yan kaydışın bir gruppa kontrol. Yankı dexamethasone yok. Bir belki tarafta da ikinci gruppa dexamethasone içiyor. Ondan sonra ne oluyor? Bunları daha da seyredittirler. 4 hepte seyrediyorlar. 4 hepte sonunda karşı tarafta kendi adam öldürdür. Ondan sonra tapavdı 90% kontrol bilen, derman bağ bilen, derman yok bilen, derman bağ tapavdı 30% tapavdı var ve şunu 30% tapavdı şu derman kopya ediyor şu an ayıp biliyor. 30%'lik 100%'ler olan öldüren virüsü dinleyince organizmanı yankı bannoyu biraz kömek ediyor. 30% kömek ediyor olan. İngol dermanı şu an şu. Olan dinle 30% kömek ediyor. Beyleki derman var. Remdesivir deyip bir derman. Bu virüse karşı bunun kayvileri makaralarda kömek ediyor. Görkezirli. Kayvi makarada eden otik görkezirli. Şu için toşuna belli olmansan şu var kömek eder belki değilim. Koppanisi de şu derman veriliyor. Men işten yerimde düşün veriyor. Bannoylara biz. Şimdi kızgını alsa ya da kelleri olsa onu şu kızgını peteldiyen ya kellerine ayıran derman içip bilir de adamlar. İçip bilirler abi, içip bilirler. Kovular daha da şu öz organizmasına kömek olur şu. Düşünüyorum. Şimdi sonuna yetiverdik. Vaksine var da, tanzim var da,
bir sorumuz var. Doktor Maral, vaksinanın tanzymyň haçan tapylmagyna garaşylýar? Iňňir. İngir şu wagt çaklanylýan bir 12-18 ay iňadyndan bir gel diýil ya. Sebäbi neme däl vaksina tapdyk gel saňa dogruly 10 ýyl zat ýok sancımy. Onuň bir topar nemeden geçýär, basgançaklardan geçýär. 3 tane basgançagy bar. Diňe sancımda däl ilboy meselem dermanly bolaýanda da ilki başda birinci faza bir denäm edilýär. Haýwanlaryň üstüne deňek görülýär. Bolýan bolanokmy diýip, haýwanlara peýdasy barmy diýip. Ondan soň ikinji stadiýada, ikinji basgançakda bolsa volontör adamlara deňek görülýär, sancym edilip görülýär. Barlanýar, eger sancym edilende şol sağlıklı adamlarda hiç ýylda ziyan etmeýän bolsa, onda 3-nji stadiýaga geçilýär. Sebäbi bir derman başda näme etmeli? Erwet näme etmeliler? Saňa ziyan bermeliler. Soň peýdasyny görmeli. Şoň üçin eger ikinji fazasynda da gowy geçse, 3-nji fazaga geçýär. 3-nji fazada bu koronavirus bilen keselli bolan adamlar volontör bolýar. Maňa edin menne belki peýdasy degerdik. Ona şu stadiýada da eger gowy geçse, ondan soň uja halka ýetirilýär. Bularyň özüňizem pikir edip bilseňiz, bilme dersiňiz näçe sany, o näçe wagt gerek bularyň bolmasyna da. Şu wagt dünýä boýunça 200'den köp nemeler, şirketler nemeler üstüne işleýärler. Vaksina üstüne 20 tane şolaryň ýak neme uja adamlaryň üstüne neme barlap başladylar. Bulardan soň meselem Ebola virusynyň zady iň çalt tapylan virus nemesi Ebola virusu. O da 5 ýylda tapylypdyr vaksinasy. Iň çalt bolany şonuň üçin bu wagt meselem bir tarapdan gowy bütün pandemiýa bolansa gaty köp sponsor we fond we gaty köp adamlar üstüne işleýär. 200 tane belki çalt tapylmagy mümkin. Ýöne bulan virusyň neme manisine gelen nokta göni peýdaly bolar manisine gelen nokta tapylan wagtda şo habarlarda göremiz da virus tapylypdyr bolly diýip begenýär. Ýöne ol aslında diňe başlangyjy, onuň barlap haýwandan adama gelýänçe bir näçe ay gerek oňa. Düşünün. Yani orta tapypdyr diýip Türkmenistan näme ýerapdyr diýen. Ondan soň ýa o neme dekabrda ýanwarda çykmak mally o türler berde modern diýip bir kampaniýa kwadmy Oxford işläp berdi. Onda gaty ýakynna bu vaksinasiýa tanjym garaşaňyz okda. Bir iňadyndan bir şu wagt 6 ay boldy geçenne we çaklanışlaryna görä 1 ýyldan gowrak diýil ýa. Şoň üçin belki 2 ýyla bolup biler. Eger gowy geçse olam şu wagt gidip oturan işler. Daha da kıssamaylar aslında bunu aslında ulu şirketler ediyor, ulu derman da bütün dünyada derman satyan ulu şirketler var. Şolar aslında şolar gücü yetiyor. Yani aslında kıssamaylar olarım sebebi her kıssasan vaksinanın gücü ütgaya da 20%, 30%, 40% ondan sonra bir de ne vaksinede koyu %100 işletilecek vaksine gerek de. Şoň üçin iň gowsy kan howlukman hakyky gowy işletiljek güýçli vaksina garaşmak iň gowsy. Düşünüpli. Inni vaksinanyň uzagyna näme ýany bolup biler diýip sorag gelip durýar. Ýok dadyň ýanyny guruluşmanyň kan manyny ýok kadýany takda. Inni goşmaça sorag Türkmenistana uludan belenýän Gurbanlyk bayramy, Gurbanlyk ýetip gelýär. Halk arasynda da ulu bayram edip belenýär da bir täzeýil bilen Gurbanlyk. Howpsuz ýagdaýda nädip geçirip borka maslahatyňa näme? Men aýdaýyn bir. Doktor Çary, Zat Gurbanlyk gawa ýetip gelýär. Ondan Gurbanlyk bizde Türkmenistanda 3 günde gowudyp belenýär. Goňşa gidilip herkim gatnaşlaryna çağırılıp özüm çağırýan, olara gidýän. Ýöne gynansan şu ýagdaýda 10 ýyllyk dawra ýa-da gurbanlyk etmek kan dogry däl, hatda ters. Hiç kime kömek etmen gaýtam olara ziyan edilir eger gurbanlyk edilip bir goňşularyny ýa-da garnaşlaryny çağırsan. Şoň üçin gurbanlyk maly öldürüp garyp gasalara paýlamak iň gowsy pikir edýän. Soýup ýa öldürüpmi? Soýup öldürüp näde ýaýmasan? Atwam öldürüp bolýar da.
Ay öldürüp soyuluyor. Birinci ölüp ondan sonra soyuluyor. Evet. Men Böyle. şo diýip goýam, şoda üç bilen etmän ýa-da gurbanlyk etmän diňeje maly gurban edip garyp gasalar paýlamak iň gowsy şu wagt ýagdaýda. Düşünüyorum. Inni soňky azyk ütköşürak mesela on doktor Maral cenazalary bolan ýa-da patasy bolan ýa-da nädip jaýlamaly, nädip ýuwmaly, nämeleri isler. Bizim halkymyzyň köp prosentinde alavasy musulman bolan üçin musulmançylykda näme edilýär? Ölen adamyň öleniň cesedem gatty bir uly näme şekline hemme zatlary, kanunlary berjay edilip islam dininiň şoňa görä jaýlanjak bolýar adamlar. We meselem saglyşyp hoşlaşasy gelýär ýakynlary adam, ölen adamyň bulam hawa düşünýät on ýaldadyň kynlygyna ýöne şu wagt bütün dünýä saglyk guramasynyň aýdýandady hökman ýörüte näme etmeli, uzakda durmaly nämeden cesedinden adamı sever, cesetten hem yokuşma ihtimallığı var. Esasen hem cesetten çıkan sular meselem diyelim ağzından çıkıyor, burnundan çıkıyor. Bunlar hem yokuşturup bilýär. Şonun için şu wagt diýenler ýörüte jaýlamak üçin ayrı bir neme bolmaly. Adam ýörüte şonu edýän jaýlamak, yerlemek üçin bolýan adamlar var. Şolar ýörüte ol personal equipment diýip şo goraýan datlary dolu geyip, şolar olaram köp döwletlerde döwlet tarabyndan edilýär. Şol adamlar şo tak goýulýar. Olar jesedi alyp özleri ýuwmaldadyna edýärler, hemme dadyny ýerine ýetirýärler. Edildiğine näme boldiğine şekilde ýöne näme maslahat berilýän zat nemelerin diýerler gidip ýakynlaşmalylar şo näme ölen adama. Sebäbi ölen nemesi bilen adamyň hem jany mukaddes islam dinine aslında pikir etsek ony, şonuň üçin öz janymyzy goramak üçin ýakynlaşmalylar. Sebäbi şu adam ýaman köp eşitilýän datlary bar. Jaýlanandan soň meselem çagalaryna ýa-da garnaşlaryna şonýaly koronawirusyň nemeleri görülüp başlanan adamlara bady simptomlary, Alamatlary. alamatlary. Nişunlary eger banisa edip infeksiýa koronavirusdan ölen bolsa onda döwletiň protokol bardyr ýöne gitmän öýde ýok bolan bolsa onda hani we bilmeýän bolsaňyz şüphelenýän bolsaňyz gat häzir bolmaly. Hawa yine adam näçe adam girip bilse ýani meselem balna ölmäkkä sereden adamlar bolsa şolar etmeli esasy zadyny ýeke-ýekeden gelip bilemek jynada nähil bolýar ýöne hoşlaşyp zat edip on ýaldat etmeliler. Uzakda bolmaly şu jaýa girmän diňe aýratyn şo nemeden adamlar degen adamlaram jaýlamaly. Näçe adam nemese şonça gowda öler degse ýakynlaşsa. Düşünüyorum. Inni şu wagt biziň öňelen soralar tordy. Eger ýagdaýlaryň gowasy dowam edip biler. Eger geregim bolsa kamerany ýapyp özüňiz hareket malaýarsyňyz. Biz bağlar bilen dowam edersiniz. Inni soralardan geçsek, leçenýe üçin her hil maslahat berilýär. Iň dogrusu nädip anyklamalýar? Doktor Charles jogap berýär. O ýa-da aýdyşymyz ýaly zat şo eger agyr geçirmeýän bolsa, öýde kan zat etmeli, organizmaga kömek etmeli. Gyzgynyň galsa derman alyp atyp bilersiň. Zat şo paracetamol ýa-da kellägi dermanlar bolar. Ondan soň ýöne başga beýleki antibiotikler peýdasy ýok, gerekler, özüňe ziýan gaýtan. So başga bir ütköş dermanlar bolup biler. Goňşuň belkem goňşunda badyr ýa-da bir görkelendir, oň ýalak hiç de gerekler. Diňeje öýde oturup garaşmaly, garaşyp organizmaňa kömek edip geçirmeli. Su içmeli, kän ýadamlar öýdere bolup, naharlaryň gowy seretmeli, suwrak nahar ýemeli, ondan soň kän ýagly zat, kän iýmejek bolup, ýagly täme organizmaň kösenýär-de, sindirjek bolup, bagrynyň ondan soň içerýän aşgarynyň bir topar kösençlik edýär. Ondan soň ýeňirak nahar ýyp, şeýle geçirjek bolmaly. Biçenýär ondan başga şo kelle agry, paracetamol dermanlaryny başga dermanlar maslahat beremdik.
Menem demäge goşasym gelýär, doktor çary dogry aýtyp bellek geçdi. Köp mede adamda şu pikir bar, men yaramaýan bolsam, gyzdyrýan bolsam, hökman men antibiotik içäýmeli. Yok. Doktora gidýär, hawa bir antibiotik ýazmady, bir jadak ýazsa-da bolýar, diýip şeýdi pikir edýärler. Ýöne bizim bu wagtda neme diýänimiz virus, antibiotikler bakteriýalara kömek edýär. Şu wagt alanmadan hiç ýyly peýdasy ýok. Tersine dişini diýäli, böwrege ziýan beripdiler, bagra ziýan beripdiler. Ondan soňra olar o problemalar ýüze çykmadyk üçin şu wagt bütün dünýäde derman tapylanok onuň. Bir Türkmenistan'da şu an ulanlayan yüzerlik var bilişim ediyali. Doktor Maral. İkininden bilyantınız onu size sorayın. Yüzerliğin tesirine hilka. Ilmi suud edilen bir zat bağım ka havarınız var mı? Yok. Bizim öğretmenimiz. Benim duş gelenim yok. Yüzerlik şu opsi edile ýöne oň virusa garşy kömekçini anlamak. O yüzerlik öz tutdum nima virus gelmedi dip oň ýerden dat ýok. Yüzerlik stresine tutup bolýar ýöne ol seni virusdan goranak. Adamın içine girip köpölýär virus. Ol nemeden ýala, spirt yapanyň ýala agzyna şon ýaly nemesi ýok-da, onuň tapaty ýok. Ýöne iň bolmanda türkmen şonu tutsa psikolog taýdan rahatlayan roňam täsiri. Ýöne onu häzir etmen tutdym arkan oturun diýip pikir etmelerle. Hani o tutawashlar zatlar arasyndan okmaya o näme airborne howadaky viruslar zatlar öldürenok. Şeýle tamam. Inni käbir teknik soralar sorapdyrlar olyn bilemek ýöne bol bilagyň ýaly. Öýde gyzyryp gyzygyny düşmän pneumonia bolup ýatsana näme maslahat berýäňiz? Eger virusa duçar bolupdyr bu hasta diýip pikir edilse. Zat mesela mäzir gyzygynyň wa we iskurýan bolsam ýene garaşmaly öýde. Fon mesela inni men dem alyp bilemek bilen doktora gitmeli, şoňarak özüň şoňarak duýança öýde garaşmaly, ýa-da diýen ratlamada öýde garaşmaly. Şoňarak geçirenken täwäbi Türkmenistanda şu wagt virus bardyr ýöne belki zatda bütün dünýä şu wagtda çeni geçirip ýör. Bir topar makala bar, tejribe käme, gatyken tejribe bar şu wagt nähilek bolýar. Atyryp gyzdyryp näçe gradusy çykyp gyzgyny. Ondan soň üskürüp şo dem zordan dem alyp şey diýip öýde geçirip gowulun şu wagt hiç de bolmadykçalak geçip bir topar adamlar var banmoylar şu wagt sagdym öň banmoy bar şu wagt sagdym ona bir topar adamlar şoň üçin birden gowy gatyp dem gysmy bolmasa doktora gitmän öýde geçirmän öýde garaşmaly. Ondan soň şunu diýip biles eger bulan görkezilip duratda Amerikadaky CDC şunu maslahat berýär. Häzir diýeli virus test etdiň ýa-da etdirmedin, sen geçirýän virusy ondan soň gyzygynyň bady öň şu wagt ýok. Gyzygynyň geçirenden soň 3 günden bäri zat ýok bolsa meselem mesela doktor Maralyň aýdyşy ýalak maşgalaňyzda biri virus geçirýän bolsa şonu bir komut tutmalar başga beýleki adamlara başgalarına geçmesin diýip. Ondan soň şol haçan meselem konutdan çykyp biler, size goşulyp biler. Men aslında şol üstünde durup biler. Daha gyzygyn düşüp 3 gün geçen bolsa we semptomlar ýok bolsa şu wagt we opşi 14 gün geçen bolsa onda ýygyna maşgala goşulyp bile ýene neme diýerler, öz durmuşlaryny dowam edip bilerler. 3 günler gyzygyn bolmadyk. 14 gün geçen bolsa başlandan bäri we semptomlar ýok bolsa, yani bular zat däl, ýa-da diýmek däl, we hemmeti 3-si birden bolmaly. Bahram diýip bir soraýar, öýdem doktor öýdän, kardeşler diýipdir. Hani siýasat bilimçi däl öýdän. Salam kardeş. Salam. Biz şu wagt bu ýon kökü ulanýar, şu derman ulanýan barmy kadýa? Bu ýonyň köküni näme ulanýarlar? Bu ýon kökü o zat ýa-da dexametazon steroid şu aslında içindäki dermanyň aktif maddesi. Bu ýon kökünde biraz şoba diýip zatda görkezdilen. Şoň üçin belki ulanýanlar ýöne ol dexametazon ýerini alamak, ýa dexametazon araslaranyp çykyrylan bu ýon kökünde. Bu ýon kökünde birazrak başo ýöne ol hakyky arasy 100% zat dexametazon däl.
Dexamethasone tapmasan bu yönkä kullansan bolýarmy? Ay. Bolýar diýipiljekde. Düşnükli. Seýahatda diýanlarken. Bolýar. Ben salam doktorlar diye doktorlara ventilator kislorod berici enjamlaryň ähmiýeti barada gurrun berseňiz ýurdumyzda döwrap enjamlar barmy kaýga az bolsa biziň ýurdumyzda ölüm sany beýlek ýurtlara götürýär. Ventilatorlaryň täsiri nähili? Bunu men jogap beren pulmonologiyada işläpdim. Gezekligelerini alyp berersiňiz. Bolýar. Men sorularyň filtre etmeli bolanken deme diňler multitasking bolana kynanýar. Bolýar. Şimdi ventilatorlar näme diýmek? Biziň öýkenimiz eger özü işlemese ýa-da goşak işlese, şoňa dem alyp bermäge kömek edýän maşynalar diýmek. Aslında demek goşmaça öýken alyp kreditler kapdalymyzda duran maşynkalara. Olar näme diýerler? Ağzymyza neme edip bize şlanga uradyp şo nemämide öýkene howany açyp içine howa berip açyp soňra ýyzyna alyp howany öýkene howa girip çykmasyny kontrol etmäne kömek edýär. Sebäbi näme bolýar? Virusly adamda näme diýdi? Doktor çara aýdyp geçdi. Virus bilen söwüşende diýdi, söwüş meýdany bolýar, şo taýda suw bolýar diýdi näme öýkeniň içinde. Ondan soň pnevmoniýa bolýar diýdi. Pnevmoniýa bolan üçin hem suw bolan üçin hem öýken dolu açylyp ýapylyp bilenok. Howa gelmese de bir de kislorod gelmese de näme bolýar? Gana kislorod geçmese de adam şart wagtdan soň ölüp gidýär. Sebäbi kislorod hemme öýjüklere gerek. Şunu etmek üçin hem hokman birinji datlaryň biri öýkene dolu 100% ödemäniň kislorodun girmegi. Buna ventilatorlar näme diýär? Meselem häzir men balnoýum dem alış demek peselen bolsa 94 dereceň aşagyna düşen bolsa meselem kislorody elinek barmak kislorody belli onun dereceleri var. Ondan soň näme diýär? Ony balnoy alyastany reanimasiýaga çykyp reanimasiyada ventilatora goýýar. Ventilator daşarda etmek bolanok demäň içinde wedilýär-de ýa-ha zatda ICU'da reanimasiyada ýa-da zatda şo ýagdaýlarda etmeli nemesi sebäbi şlanga geçirmeli bolýar boğazyna. Bu zatlaryň bu ventilatorlaryň aslında şu wagtda öten ýurtlarda da gaty azlygy bilinýär. Şonuň üçin meselem şu wagt birden hemme balnoy bolsa birden hemme virus ýokuşda näme bolar? Bu wagt ventilatorlar adalar. Meselem hemmesi dolsa meniň balnoýuma eger şo ventilatorda kamyzda gowlanjak bolsa da gowlanyp bilmeýän üçin bizerek ölüp gidip bilýär. Şonuň üçin ventilatorlar hokman bolaýmaly her nemede hokman iňadyndan bir näçe her balnoy başyna bir ventilator boljak şekilde elimizde ventilatorlar bolmaly. Bular hawa virusy keselle nemeden oklar, virusdan saklanoklar. Prosta biziň öýkenimize kömek edýärler. Demalmana. Düşnükli. Bir soruya men adat ýa-da dümeýlen wagtym ylgamana gidýänne, ondan gowlaşýan şu virus ýokşan ýagdaýynda we öýkenimde suw ýygnasa ylgamana gitsem ziýanyny bormy diýip masa soruyor. Yglamasyn nänim ýörese bolar. Gün adam ýok wagtdy maskaly ýörese bolar. Kan organizman kan bedeni kösemejek bolmasyny ýöremek peýdaly immuniteti güçlenmeli. Düşnükli. Bahramyň bir soragy bar. Eger näme bolsa aýratyna sorap biler, on azitromisin 500 ulanmalymy diýip soraýan. Onu da antibiotik şu zat ulanışı başta ulanıp başlayan dermandan biri şu aslında bu antibiotik zat son hatta bu hidroksikloroquin bilen bile ulanıp başlandı ilk başta. Sonra yönetmen görkedi kan peydası yok. Yöne şu an edim fon peydasından dilanok. Ka centerler ulanıyor ka centerler ulanok şunu. Yöne bu öýdäki balnoýlarda älim banysada agyr geçiren balnoýlar üçin ulanýar. Öýde sen öýdüň daşardan alyp ulanmak maslahat berilenok. Düşnükli. Bahram ýene soraýar. Dexamethasone 6 mg ýa-da 8 mg näçe wagt ulanmaly? Köplen şu ýanky makalara göre gowlanşança ýönde dexamethasone bul birazrak tehnikli soru. Zady bolýar. Näme şu ýan täsirleri bar. Şu balnoň ziýany bar. Balnoň ýagdaýyna görä seredilýär. Peýdasy barmy ýokmy?
Ondan sonra peydası bağ olsa näçe ulanmaly. Ondan sonra eğer yankı ziyanını kan analiz bilen görüp bolýar da edýän ziyanlaryny şondan bir tarapdan seyredip durmaly. Bul eğer bul birazrak zat ponni Bandistan protokolüne göre doktorun bandoy näçe tanıyaşoňa göre bandoň ýagdaýyna göre ponni ütköýär. Şu hemme bandoýa şunça diýip zat ýok. Biram dexametazony esasy steroidler 10 günden köp ulanýan bolsak, ýuwaş-ýuwaşdan kesmeli bolýar. Olam nemede her adama öýde için böyle etmeliler. Zat onu biz balno öýe beräýemizde de meselem biz neme diýerdik? Her gedekde her hepde çağırıp hasabyny edip şoňa görä ýene garny alyp şeýdip gaty onuň nemeleri diýişine diýäli ziýanlar köp bolan soňa dermanyň gaty günäsiz dermanam däller. Anonymous attendi soraya sizin kontaktlarınızı paylaşıp bilerseniz mi diye ya da sizinle ne paylaşıp olur şu çıkışın başında. E-mail. Nirek esporka chat'e onu screen share ettilerseniz olur yani şey deyin. Sizin Twitter hesaplarınızda aktif olanlarınız ikininden şeyler mi? Şu tasan çakılığı neyi görün olsanız ya demesini görün olsanız o bildirişlerini şu tayda taglenen olmalı. Türkmenistan'da dev olsanız şu taydan alıp Twitter'dan haberleşseniz sonundan alayarsınız da. Bol ya. Ya da chat'ı e-mailimizi yazabilirse eğer ne var. Bolpiler berdak chat'lara görünmez yani onu YouTube'a yazırsanız üniversitedeki e-mailinizi verseniz bolur. Mekaniğe koronavirüsün ösümlüklerde ya da ağaçlardan geçme ya da olordan adamlara geçme ihtimali var mı diye soruyor. Yok. Dine hayvanlardan tip bilmiyor şu an. Protivovirus dermanlarını öňüne almak için ulanmak maslahat berýäňi mi diye marallyk bir soruyor. Täzeden gaýtalan soruyor. Protivovirus hani virusa karşı ulanýan dermanlary koronavirüsün öňüne almak üçin ulanmak maslahat berýäňi mi? Şu wagt men özüm praktikada koronavirusly balnoýlara seretmeýänim üçin men öz tejribämi aýdyp biljek gel. Ýöne esasy aýdylýan alma işlerde şu wagt bütün dünýä saglyk demesini guramasynyň ýa-da Amerikanyň öz nemesini guidelinelarynyň aýdýan bady dermanlary neme şu esasy antiviralni demeler ulanyp görülüpdirler we şolaryň peýdasynyň ýokdugy görüldi. Diňerem desibiri ýa-ni doktor çaran belek geçdi demesi ulanyp bolýar. Onuň diňe balnoýlary nemede ulanylýar, hasahanalarda ulanylýar. Öýde oňal zatlary etmäň hiçili bilmeýän dermanlaryňyzy için böyle içmäň koronavirusy şu wagt boljak derman bolsa hemmesi barlanyp görülýär aslında bütün dünýä boýunça. Ba bolsa habarymyz bolardy şu wagtda peýdasy bar bolsa. Eger barlany bolsaňyz we öýde bolsaňyz derman gözlemäň. Derman ýok. Kella derman paracetamol ulanyp bilersiňiz. Olan eger bir ýeňiz agyrsa, meselem kawat biler ennamjan zardaw, derdaw diýilýär. Şoňalyk ýagdaýlarda kella derman ulanyp bilersiňiz. Ýa-da gyzyňyz galsa paracetamol ulanyp bilersiňiz. Ondan soň beýleki ýanky antibiotik ýa-da beýleki dermanlary taşardan alyp ulanmak maslahat edilenok. Eger gaty agyr bolaňyzda banisa gidaýaňyzda banisadaky derman protokollary doktorlar özleri her banisan protokol bolýar. Şu bannoýlar näme derman berme, şoňa göre olar özleri ulanarlar. Siz özüňiz daşardan derman alyp ulanma. Kimyoterapiye koronavirusa täsir edýärmi diýip soraýarlar. Ziyanı bolar sebebi ziyanı bolar diýänimiz kimyoterapiýa alýan adamyň immün sistematy pes bolýar, böyle hem rak keseli bolýar bu kimyoterapiýa alýanlar, hem biram üstüne de derman diňe rak keseline däl bütün adamyň organizmasyna da ziyan ýetirýäni üçin azad edip bilýär. Şoň üçin kimyoterapiýa alýan adamlaryň has köpräk nemeli goranmaly, has maskaly nemetmeli, olaryň ekstra goranmaly, olary ýakynymyz bolsa-da. Men düşünüşim sorawa, eger ýokşan bolsa kimyoterapiýaň peýdasy barmy koronavirus? Ýok, ziýany bar. Düşünikli.
Eger yaňan bellek geçdiňiz, eger kesel geçiren bolsa biri ýene gaýtalama ihtimali barmy? Ýeňil geçirermi, hoply geçirermi? Agyr geçirermi? Bilip bolmaýany. Bir eger adam geçiren bolsa, men gyzdyrdım, ondan soň iýs alyp bilmedim, tagam alyp bilmedim, öýde oturdum, 10 günläp ýa-da 9 gün, 10 gün, 14 gün inni golanşdy, meni arkaýyn men geçirdim, men inni boldy, inni siz öýdüňiz pikir edin, mene diýdim, zat diýip onuň ýazat ýok. Ýene täzeden geçiripler. Belki agyr bolmak ahma, inniki geçireňizde bilen zok şu an. Ýöne täzeden geçirilýänini bilýär. Braziliýanyň prezidenti şu an 2 tapar açykdy, pozitiv soňky. Antibody test meselesine nähili garaýaňyz diýe. O test, o zat, aýdaýyn bira. Aýdyn. O antibody testinde näme bolýar? O zat meselem bir hepatitlerde zatlarda ulanýan test aslında bu hepatit test etdiren bolsaňyz belki bilýänsiňizdir, hepatit zady görkezýär. Ondan soň IgG pozitif, negatif zat görkezýär. Bulan şoňa bulan virus bolansa, şoňa testde şu wagt ismini işlenip ýör. Ýöne şu wagt käbir testlerde zady görkezýär antibody testlerde. Şu virusy geçirip gider virüs geçiripdir şu. Ýöne haçan geçiren bellenok ýöne virüs şunda bolup geçip gidipdir. Şonu görüp bolýan testler ba. Ýöne o testden peýdasy ýok. Sen bolup gidip geçirmänsen etjeklerden ýok da bolup gidipdir. Diňe şoňa peýdasy bolmak ahmal. Şu wagt bellänim belki şu koronavirusdan aýrylyp gidenden soň da halky seretmek üçin bolmak ahmal. Biziň halkymyzyň näçe prosenti şonu geçirdi diýip şoň üçin belki ulanmak ahmal. Şu wagtda ýagdaýda biçenýe üçin kan peýdasy ýok o testden. Şunu İran'ın prezidenti aýdypdyrmy, Humeyni aýdypdyrmy bilemok. İran'da 25 milyonu adama ýokuşupdyr diýipdi. Doğrudur. İran'da bilen agaty ýok orada. Türkmenistanda adamlardan gyzgynlyk ölçegini diňe bir sany termometr ulanýarlar diýip almak üçin. Şoň üstü bilen ýokuşma ihtimali has uly dälmi? Ve bu termometr nähili dogry gyzgynlyk derece berer diýip. Bu termometrleri nähili ulanmaly şu arada. Termometre göre ütke şu akıp ulanýan değmeyecek şekilde yakınlaştırıp zat ýa-da golaşynýar şekilde goýup maňlaýdan zatdan değdirmän edilýär, ulanýar. Bilemok Türkmenistanda hawa, Türkmenistanda näme değirýärler, mykaya değirmän ulanýarlarmy? Değirýär diýip alalyň. Türkiýede de näme bar? Hawa, her näme üçin kulakdan alynýany meselem çıkarıp her balno üçin aýry kulaga dakylýan we şonýal enjamlar bolýar aslında değmerýär. Onýal zatlar bar etmeli ýöne enjamdan hawa ýokuşup biler. Her gerekde dezinfeksiýa edilmese. Deýänem bolsa her balno edende ikinji etmäken süpürüp täzeden arastalaýjy bilen süpürüp bir. Eger hani şonu etmeýän bolsalar onda ölçelýän adam şu tak degirenden soň öz arastalap bilse. Arastalama şu gowy Mana arastalama. Özleme enjam bilen ölçese has gowy edilýän bolsa, ýok bolsa da aslında. Men eşdenim şu telefonuda da pul tölemene baranda girmänken gyzgyn ölçýärler diýdi. Şu taýda ölçenen wagty öğrenjämi götürýän gatap kişi bardyr da ýanyna. Maňlaýyna degir ölçýändirler. Bilmedim, sonra nähile ýa-da ölçelýänmi aýtmanlar. 10 sekund ýa-da köp demini taklap bilýän bolsaň sana koronavirus ýokuşmady diýip aýdylýar diýe. Dogrymy? Kim tapdy gany? İnternetde. Sir diýip bir tapypdyr bizden şu sonra. On ýagat ýok, ananma. CDC bilen Amerikadaky näme şuňal ýokunç keteler guramasy bilen bütün dünýä saglyk guramasynyň maslahatlarynyň arasynda tapawut barmy bilýänmi? Men bilýän eken ýok ýaly şu wagt bilemok doktorlara belki bilýändir. Diňe tapawut şuňaly CDC esasan media Amerikanyň datasyna görä media Amerikanyň ilatyna görä maslahatlar berýär. Diňe şu maslahatlarda belki ütgeşmeler bolup biler, sebäbi olaryň mesela bütün dünýäde ütgeşik Amerikada ütgeşik prosentler zatlary şondan bolup biler. Ýöne esasy iksem korrelasiýa gidýär diýip bilýän men iksem demedi. Bir zatlar. Haýsyna miralasan, şu dogrudur iksem.
Yenene tamam için sorayın. Covid yokuştu diyeli, virüs yokuştu diyeli, simptomlarım görülüp başlandı diyeli, doktoru yututman öz baştak nähil görüşmeli. Kıyıka saydık versene. Kıysak yine yan kaydışımız yani. Öyde oturmalı, çıkmalılar. Bir konuta geçmeli. Öydekileri ken görüşmeliler. Dine öyde biri görüşmeli şöyle dağıt bilen. Yokuşan kim banmayı bilen. Ondan sonra ona görüşende maske takmalı. Ondan sonra tuvalete gidenler şu banmayın öyde arasalap çıkmalı. Tuvalete fonunu, ellerini yerlerini. Kalp çanaklarını öyde arasalanmalı. İnkolsuşu. Ondan sonra öyde oturup köpürek su içip soğuklurak nahar çorba içtirip ken ağır yemen, yağlı kendi yemen organizma kömek etmeli. Evet, organizmimize. Ondan sonra kızgın bolsa, kızgının kalsa birazdan kızdırsan ya da kelden ağırsa ya da enlemin ağırsa onunla parastamol ya da kella dermanları ulanıtılırsınız. Yani aspirin ullanmalı. Eğer Aspirin nemetmede o. diyanlı, aspirin diyanlı, o aşağıdana diyanlı, o katı diyanlı. Şu etçek Yani vardı, parastamolları ne diye. ağrına ayrı dikkat känetçen var bir aspirini. Şoda aspirin içmek için bahane gerek kella yöne yürüge peydalımı deyip içip öğrenim var onu men bilýänim. O doktorun eğer diyem varsa eğer kâvar yağdaylarda beriliyor. Hem banla berilmiyor, banla göre seyredilip yürek için kâvat beriliyor. O 3 kaşık olup onu koronavirüsten kâvar bağlanışı yok. Yo bizde doktor maslahat derlerinin bir virimiz. 10 yağlatlar etmeliler. Oyuncak dermanlar. Hani kurcak oynayadı ya küçük hak ya da başka näme oynarlayan olsa şoňa indi doktor Ya. oynamaktan uzak durmak. Käbirlerimizin en atasy neme dedi ya sırov geçmek için derman nifonyal etkenlerim ama şoň üçin nemetmeli. Düşünükmi. Virüs ile ketelep sağlandan soň şol virüs adamynyň organizmyna uzak nökletlerini haýsy-da bolsa bir diýanny ýerge alyryp bilýärmi diýe. Şu anda çenli bir näçe geçti de şu virüs başlandı bäri. Ondan sonra şu bilem yok näçe udin diýen galyp bile. Ýöne şu bir görünmemiz şu ýanky beyne refer ýetirip beyne çalaja ellesen çala refer ýetip köpden çykalýar da aýlanoksa beyin diýilýär. Täze özüni oňaryp bilen ok. Düşünükmi. Şu toşny bilemiz ok. Biram yürekde de uzak wagtdan meselem ýaşlarda da yüreklere de neme diýän bolup bilýär dipleme ba. Gözülýär ýaşly hiç ili nemesi bolmasa da keseli bolmasa da yüregine kroniçiski zatlar galyp bilýär keseller. Şoňaly. Bu arada doktor oýalyk görünýär. Sonra köp ölensiň ýa bitirdim. Ýokunç kesellerini işleşmeýän doktorlaryň koronavirus hakynda maslahat bermeklerine nähil garaýaňyz diýe. Birinci bilen zat haýsy doktorlar maslahat bermeli. Ýokunç kesellerdäki doktorlar we şu koronavirusda öňden mälim işläp ýören doktorlar bar. Esasanam ösenrak ýurtlarda täze bu virüs gelip hälim aýdyp geçdik. Şolar gowulýar bu virüsü. Şolar maslahaty birinji açar, gowsy. İkinci açar ýokunç kesellerde beýleki virüsler bilen işleşenler gowulýar. Eğer mesela olan bolmasa iç kesellerde mesela olaram iç keseller ýokunç keseller liçen edýärler de iç kesellerde mesela ýokunç keser gelse olaram liçen edýär olaram olamaz maslahatyny dinläp bilersiniz. Düşünükmi. Men aýtjam şu doktor. Näme üçin koronavirusa ýiti öýken soğuklamasy diýilýär? Bu virus soğuklamanyň bir görnüşi mi kady? Zat aslında hälim aýtdym zat SARS bada SARS'ın SARS näme diýmek? Severe acute respiratory näme diýşo? Syndrom. Awa. Näme diýmek bu? Aslında bu ýiti öýken ýetmekçiligi diýmek. Şol zat. Hatta käbirler şu wagt koronavirus diýmän, zat diýär ya da COVID-19 diýmän, SARS-2 diýerler. Täze ýiti öýken ýetmekçiligi diýär. Yani beýle kady aslında bu tapady ýok. Biri virüsün ady, biri virüsün edýän keseliniň ady. Şol zatlar. Düşünükmi. Virusun dermanyny tek el yeter däl ýok da derman yeter däl hawa. Ýok hem bolsa hatahanalarda leçeni almaly diýerler. Hastanada nähil leçeni berilýär diýip soraýar.
Ya ütköye hastana haysi bannisi haysi liçenya haysi protokolu başına göre ütköye yani aytıp geçişimiz yali käwleri şu ezitromycin ulanıya, käwleri hydroxychloroquine ulanıya. Ondan käwleri remdesivir değil yani derman hem yerde yok. Olar dinle da nämşoň ady ölüm işleri için ulanıya, käwri centerler ulanıya Amerikada ve Avrupa yurtlarına. İmmüniteti güçlendirmek için Doktor Maral hayfi vitaminleri hayfi dozada näçe wagt ulanmak immuniteti götürür, ulaştırır. Vitaminlerden esası vitaminlerin mesela ziyan demesi var borşyal peydası borşyal aşasan ziyan. Şonun için neme deyip hem vitaminleri içip oturmalar menne qowlaşdırır dip. Haysi vitaminler pes bolsa bizim organizmamızda, kanımızda haysiler pes bolsa esası şolar imeli almalı ayrı tabletka şeklinde mesela demiri az olan demir tabletka içipiler. Köp mesela güneşin az görülen yerlerine vitamin D ad adamlar bolýar. Bular vitamin D içiplerler. Vitamin B12 mesela eti yani adamlarda bolup bilýär. Şuňaly pes bolsa eger ýörüte şo dermany, şo vitamini almak maslahat berilýär. Ýöne köy multivitamin içmek maslahat berilenok. Munyň daşynda da tak biz şu eger gowy iýmitlenýär bolsa göwenimlerden, etlerden, balykdan, onuň bolsun ýa-da miwelerden biz gerek vitamini alyp durýar özümizde nemedenim. Şonuň üçin doktoruň maslahaty bolman multivitamin almak kän bar peýda edesi ýok. Esasy näme görä? Doktoruň nazначениесine görä. Şu wagt Thomas White bolan soňra irimişiňem ýetişýän wagtyda şolardan näçe köp ilse şu ýaşulygyň berýän maslahat diýerler menem moşul kalaýyn. Baka dip bir soruya dağlastan en toson väş maskatyny bir näçe gedek keýfen bolýarmy? Ýa-da sanitize edip ýene ulanyp bolýarmy diýe. Maraton ayda. En toson väş maskasyny aslında neme dip bilýär şu dişimiz ýaly maskanyň üstüne dölmeler galyp bilýär virusyň nemeleri. Şonuň üçin aslında her gedekde her günne çalyşyp durulsa gowy maskany eger çalyşyp bilmeýän bolsaňyz hem doktor çaryň dişi ýaly bir zadyň içine salyp goýup soň geýmek ýöne näçe çalyp nemedilse her günlük çalyşyp durulsa şonça gowy. Men dezinfeksiýa edilen ok dip bilýän en toson väş maskalary doktor çary belki bilýän bolmaly. Zıngılya gönü hatta täze görüşini çıkarjak bolýarlar. Arastanıp bulunjak ýöre internet ýok oňa. Bir maskany ýani bir tapar ulanýan maskany näçe wagt ulanyp bolýar, näçe wagtdan çalyşmaly bolýar? Bir hepde. Eger kän doktor bolsaň bir hepde. Sen maska ulanýan bolsa onu ýup ulany bermeli. Ýok, şuňalak. Haýda. Siz aýdberin başga. Men sorum şu biz bärde daşary çykamyzda maşina minýän bir erik barýan çykan ulanýan. Soňra maşina menen otyň ýana aýryp goýýan da. Eger şoňa ulanýan ýagdaýynda näçe wagt ulanyp bolýar şonu? Ýani belli bir sagat bilen ölçelýärmi ulanýan wagtyň? Öýden çykanňyzda dakdyňyz aslında maşinadan çykanňyzda da takyp çykmaly. Mirede bolsa öýüň daşynda elbetde maska eliňizde bolmaly. Öýe gelenizde eliňize getirip alyp ýuwýaňyz. Sabun bile ýuwýaňyz, sabunsyz ýuwmalar. Ýuwaňyzda soňam gura tukoýaňyz. Aslında 2 saat maskaňyz bolsa has gowalar diýerler, çaşyp ulanar ýaly guraýança. Ýöne bolmasa her gün öýe her gelemizde ýuwup täzeden geýmeli şon ýaly. Düşnükmi. Doktor çary virus kulakdan hem girip bilýärmi diýip sorýarlar. Allah berdi. Gowsora. Virusyň ýaly kulak biraz ütköşürek zady. Anatomik ütköşürek kulagyň meselem burun gönü zady açylýar da gönü kanaýlanşy köprek. Kulakda kanaýlanşy gönü zady kana geçýän zat ýok. Kulak içine girip kulagyň zaratyny geçip ondan soň gitmeli. Oň ýaly aslında kän ýokajy keselerde kulak nemeden ýok. Yani kulak infeksiýa etjek bakteriler de bolýar. Ýöne kulakdan bir virüs ýa-da bakteri girip ondan soň bütün organizma kän geçirýän oň ýaly ýok ýa. Köpçülüklerin ulaglarda, avtobuslarda, poýuzlarda, ýa samolyotlarda diňe maska dakanyp goranyp bolýarmy? Indi Türkmenistanda köplençe avtobusa minilýär-de. Şäherge çegem bolsaň ýa bir ýerden başga bir ýerge çegem bolsaň. Ýa taksilerde
Diňe maska daksa goran polýan paşam. Aslında şu köpçülüge çıkamızda özümizde bir trigonometrin içinde ýaly gödäňiz etdirmeli. Bir trigonometr näme? Elleme, hiç da ellemezdik. İkinci nemesi diwary, onuň maska, üçüncü diwaram uzak bolmak adamlardan 2 metr. Şularyň hemmesi edilen wagtda adam 95% özüni goraýar, ýa-da bellek geçişmez ýaly virusdan. Ýöne häzir siz hukman işe gitmeli, okula gitmeli. Eger mejbur bolsaňyz etmäne başga ýoluňyz ýok bolsa, awtobusda ýüreňizde hukman ýene diýişimiz ýaly maskaňyzy takyp eliňizde de meselem dezinfektan ol diýişimiz ýaly içe spirtli zatlary alyp meselem neme girmäkäňizde eliňizi süpürüp gireňizden soň çykaňyzda da eliňizi süpürüp şu şekilde adamlardan näçe uzak durup bildiňiz şonça gowy awtobusyň içinde maskaňyzy asla çykarmalar we daşarda wagtyňyz ýüzüňize eliňizi degirmejek bolmaly. Siz eger kömek edýän bolsa açky dakyn synsiz aşygyny açkylar eliňizi gözüňize degirmedýär. Sebäbi men özümde bilýän maskam bolanyna da açkym bolmasa elmidäme elim bilen gözüme elläsim gelip durýar. Onuň bar maskada kanyňam kändir. Nemesi bolanokda elim bilen hemme ýerge degip dursaň. Cemile Begaliyeva soruya doktor Charles cevap veren. Singapur'un bizden tapaw yok. Doktor Maral diýipdim. Doktor Maral cevap veren. Singapur'un bizden tapawdy nemli güneşiň şoklatyndaky infrared ýaly şoklalar täsiri hala getirmezmi diýär koronawirusyň. On ýaly neme dällänini infrarediň hem kömeginiň ýokdugy görkünmedildi. Şu wagtda çelli zatlarda edilen işlerde diňe şu çyýglyk nemedi bolan üçin aslında birazajyk humidity diýýänimiz şol nemli hawa bolmasy neme diýýärler. Nem bolanyna has neme guru howada meselem virus has çalt hareket edýär. Nemli howada çalt hareket edip bilmän ýere gaçýar diýerler. Droplet şol damjajyklary. Şonuň üçin nemli howa azajygam bolsa, birazajygam bolsa kömek edip biler. Ýöne pandemiýany ýa-da köpçüligi goraýa, bolly ony bol şobalan üçin maska takmak hukmanal on ýal zat ýok. Ýene olaram edil şon ýal goranmaly. Diýişimiz ýaly şo nemede de iş ilmi işte de şon ýaly suwud edilipdir hemmesiniň şo bir zatdygy. Bun eýser bide şo köçede näme myş bolsa ýetirýär, sag bolsun. Virus mutasiya geçirdiğiçe öldürme paýy azalýar, emma ýokuşma tiyirli artýar diýip eşitipdir. Bu medisin ilmi tarapyndan suwud edilen bir zatmy. Edilmedik. Men bilýänim. Şu ýaly mutasiya geçirýär, koronavirus COVID-19 mutasiya geçirýär. Ýöne ol geçirim mutasiya şekil ütkeýär. Mutasiya, käbir mutasiya meselem has erwet geçirip bilýär. Käbir mutasiya bolanyna şu virus has çalt ýaýrap bilýär. Ýöne şu wagtda geçiren mutasiýalary kän şu zatlaryna kän ütketmedi de virusyň nähile geçýändigini ýa-da virusyň immuniteti hasam beter kötejekdi. Oňarak ütkeş gatyly mutasiýa geçirmedi. Küçülek mutasiýalar geçirdi. Sizin pikiriňizçe biziň ýurdumyzda mutasiýa geçiren bolmagy mümkinmi? Hiç ýaýrap başlamany sebäbi şu. Geçirýär. Geçirýär. Ýöne kiçik mutasiýa olar. Bir de kan peýdasy ýok, ütkeş geçiren ok sen keseli. Şol kesel geçiren ýöne çara ütkeýär. Klinik we nil maslahat berýärler diýär. Research netijeleri barada şo maglumatlar. Hidroksikloroquin'in beýle gada aslında biraz ütkeşrak görnüşi kloroquin. Maslahat berildi. Hatta Amerikan prezidentim maslahat berdi şonu. Ondan soň ýöne görkezildi, kan peýdasy ýok diýip görkezildi. Görülden anlarlarda sorapdyrlar. Bir gaýtalap beräň diýipse doktor Maral. Görülden anlar diýişimiz ýaly hemme kişi bir ýokuşma tizligi görül bolsaňyzam bolmasaňyzam nähil bolaýyna da hemme kişi bir derejede ýokuşýar. Ýöne görül bolmagyň bir minus taraby şol koronawirusa bagly şekilde ada görülleriň immuniteti has pes bolýar. Şonuň üçin eger bulaşaýsa da agyr geçirip bilýärler keseli. Ýokuşda da şonuň üçin olaryň ekstra üstünden emedip goranmaly diýilýär. Has agyr geçirmedigi üçin hem çağa da deper ýetirip bilýär. Sebäbi görülle bolan viral virus infeksiýasy çağa da geçip bilme nemesi bolup bolan üçin ähtimallygy.
etrafı jayda ýaşaýan we goňşum keselläpdir. Indi girende çıkan nalada bolýar, girende çıkan dalada bolýar. Meselem howadan ýokuşma meselesi bar. Şu barada näme etmeli kan? Men birinjiler ajaşym gelýär şu mesela. Lift ulanma. Eger 9-njy etaş, 10-njy etaşa çykmaýan bolsaň, lift ulanmalar. Senden üçin ýa doktor maralym aýtdy. Dat virüs howada durýar. Näçe saatlar. Eger liftin içindäki howa aýlanşy gowda bolsa, jay meselem köp köňerak bir lift bolsa, için howa aýlanşy gowda bolsa, lifte minmen, lifte girdiň gün virüs sana gelip biler. Eger sen 9-njy etaşda ýaşaýan bolsaň we eger lift ulanmasaň bolýar bolsa, onu ulanmajak bolmaly. Sebäbi gater we sebäbi kiçik liftin içinde gönü virüs bilen yüzleşýände görsen virüs diýe salam diýen girýär içine. Şoň üçin virüs esasen goňşyň keselem bolsa lift ulanmaň onnaçy. Düşünüpdim. Bir Sovet sistemasyna çağırykda 3 tane tanjym urulýar diýe 7 ýaşynda we 10 ýaş, 16 ýaşlarynda. Şolar alınan bolsa immuniteti güýçli manysyna gelýärmi? Yani прививкалар şu wagt edilenler, şu wagt Sovet döwründe edilenler hem şu wagt edilenler hem sanjymlar hemmesi bizim immunitetimizi goramak üçin конечно olaryň hersiniň aýry tapagy we her sanjym her bakteriýa ýa-da wirusa garşy goraýar. Ýöne olary alyp durmagam wagtly-wagtynda Türkmenistanda da Türkmenistan hem şu wagt sanjym görnüşi üçin edil bütün dünýädäki ýaly sanjymlary ýerine ýetirýär şo bir zatlary. Şonuň üçin sanjymyň o bolmagy aslında koronawirusa garşy meniň immunitetim bar diýmek däl. Meniň başga viruslara we başga bakteriýalara immunitetim bolan üçin şo keselleri geçirmänim üçin meniň organizmam has güýçli diýmek, has neme diýmek, taýýar diýmek söwüşmäne. Şo many gelýär. Doktor Maral, Indiýada Favipiravir 200 mg diýip täze derman çykdy. Şo barada maglumatyňyz barmy diýip soraýar. Yok, on arada maglumatym yok. Seredip okap göräýmesem, tamam neme demek. Men diňe nemeden şu wagtda çelefud edilen dermanlary ýazarlaýan esasy. Howun Türkiýede de çykartdylar bir dermana bolan soň faza maglumatlaryny soraýarlar ikinji we üçinji bolyn jogap alyp bilmän otyrdylar da. Hani koronawirusa peýdallyk. Buram Hindistan'da sanam az nemeden sani balnoy sanam nemelere göre, beyleklere göre näçe köp balnoyň üstüne işlenip nemeden bolsa, şo edilen stadiyada näçe adam üstüne işlenip bolsa, şonça ygtybarly diýmek bolýar. Onam seredip göräýmesek mesela. Covid'den aradan çıkan adam virusu toprağa singip bilýärmi? Yani toprağa singip soň ýene adama geçip bilýärmi? Şu wagtda çelli bilinýän ýok. Eger 10 ýyl bat bolsady, bütün dünýä saglyk nemesi zat diýerdi, jaýlamaň diýerdi, ýakyn ýa-da şoňa meňdeş cremation dat edim diýerdi. Şu wagt 10 ýyl zat ýok, toprakdan geçen ok, diýişimiz ýaly virus neme däl, daşarda köp wagt durup bilýän zat däl. Ölenler soň ölüň nemesinden nem çykyp gidýär belli bir wagtdan soň ýok bolup gidýär-de bedeninden. Düşünüpdim. Doktor Çary, immunomodulator ýa-da antivirus serişleri ulanmak dogrumy diýip soraýar doktor Bahram. Antivirus serişleri ýanky diýenlerimiz bar. Şu wagt içinde belki käbir sentr ulanýar. Ýöne barmysa da agyr banmalar üçin ýene täzen şoň gaýtalaýyn. Öýde geçirenler üçin der. Ondan soň immün sistemini güýçlendirmek üçin näme dip bolar? Banma simptom bar bolsa, alamaty bar bolsa ýa-da ýok bolsa, ýan gaýdyşym ýalyk diýje almaly. Ondan soň ýörap bolar, öýüň içinde ýörap bolar ýa-da daşarda adam ýok bolsa. Ondan soň vitamin D meselem peýda edipler. Ýöne vitamin D köpden bäri ulanyp berem bolmagy ahmar. Hani köp ulanma vitamin D göni peýda edenok da birazrak öňdeme ulanyp berem bolmaly. Peýda etdirjek bolsaň. Şolar peýda maslahat beripler. Ondan soň gök önümlerden zatlar maslahat beripler. Esasen otlary bar, ýaşyl gök önümler. Şolar peýdali. Ondan soň apelsin, ýaşyn ýaly mandalina, şoň ýalyk miweler peýda edipler. Şu aýdyşym ýalyk bir griplemizde bize enatalarymyzyň berýän zatlar aslında ýene şu wagt edişolan wagtdy şolar alyberem, şolary iý bermeli.
immuniteti güçlendirecek olsanız. Yokonç keterli bolmayan, yokonç keterli işleşmeyen doktorların berýän maslahatyna näme ýaraýan? Eğer şu doktor gowy bolsa we şoňa gowy gödetirýän bolsa, düşünýän bolsa bolýar. Bu Yani maksadyny elbette maslahatyny sözüňizi böldüm. Yani elbette her kimiň öz akly var. Internetde girip eger nemesi bar bolsa, şonu ikinji gedek barlap biler bu doktoruň aýdan dadyny. Hemme doktoruň hemme ilmi işini edýän zady kanyşna dogry diýmek neme däl ýöne double check edip bolar diýip pikir edýän meni. Öýlenýe apartda adam az bolan üçin ılgamana gitsek bolýan diýip bir soraw bar. adam azmy şu ýagdaýa göre her kimiň ýaşaýan ýeri ýetgeşik, her kimiň öýü ýetgeşik, her kimiň goňşulary ýetgeşik. Ýagdaýa göre bolmady. Şu ýanky doktor maram aýdyp geçipdi. Ýanky şeýme goramalar edip bolýan bolsa, adam gat az bolsa, derejä gidip gelip bolar. Ýöne gitmeden az gowy. Gatsy yglasym gelýärmen bolmasa boranok diýseňiz, onda ýanky medatlar üçin edip özüňizi seretmeli we diňe özüňiz bärsiz beýleklere seretme sebäbi bärde hemme adam her kim jogapkär. Sebäbi pandemiýa diňe özüňi seretmeliler. Sende keser bar bolmak ahmar sen bilen oksundur. Sen şonu başgalaryna geçirmeliler. Bu neme vardı? Kerim Urgan Efes'in bir goşkusy vardı. Yine ben tapmadım. Düýnem ýadyma düşdi. Wagtam bolmadykan gözlemene. Sen özüňi süýtül dostun gaýmak, onsoň diýe dostun gam seni gaýmak gülsen hemmäňiz gaýmak bolarsyňyz diýdi. Awa. Şoňky ýalak berde tahy özüňden başgalaryny goramakda. Awa. Doktor Bahram bölüme bu sorawlaryň köpüsini şol berip durýan. Ýene bir soraw, ýene de bir soraw diýe spirilokton barada näme diýip biljeksiniz? Näme barada? Spirilokton diýipdir. Spironolakton molekuler bilemem. Spironolakton diýen. Spirilokton diýipdir bular. Okey. Spironolakton bolsa zadyň Spironolakton bolsa täden ýazaýyn soň jogap berýär. Soň ýazaýar. Men e-mail berdim, şonda ýazarsyňlar maňa buňalyk aýratyn sorawlary, men gün jogap berýär. Koronavirus sinüzit öğrenip bilýärmi? Sinüzit? Awa, sinüzit ketel bolýar. Gaýmaryt. Edip zat bolýar. Köplenç gaýmaryt zatdan bolýar, bakteri sebäpli bolýar. Koronavirus virüs bolan soň näme edip biler? Bu üşetme zat diýilýär. Üşetme ýa-da soğuklama zat. Şoňa zat geçirip bilýär. Oňa gaýmaryt diýip bolmasa, gaýmaryt diýmek üçin bir kriteriýasy bar, şolara uymaly. Düşünüpmi? Yine de bir soru YouTube'dan gelipdir. Sarımsagyň peýdasy barmy ka immün sistemasyna? Köp sowalym diýär. Awa bady görkede ýöne onuň kendi e-mailler, soň gaty kendi iseňem onuň diýenler, onuň görkedilen ýöne diňe samsagy ýen goran bolan okynansaň ýöne käwagt hepde bir teget ise olar naharyň ýanyňda. Hemme zat hani ýagdaýy bilen göze başlanýar. Awa. Den agramyň goramalla, hiçsin birden köp e-mailler. Balansy. Awa. Hemmesini biradarak alıp şey ýermeli. Redmi diýip bir soraýar. Levofloxacin 500 dermany berdi. Wraç ýolyn içmene dowam etsem bolýarmy? Ya öýde dowam edeyinmi diye, ya öýde dowam etmeýinmi? Bir hepde bäri kolalyan ýolyn itgeşip düzelýän zat ýok. Bu aslında antibiyotik, bu ýanky derman. Bu zada pneumonia karşı yani öykün soğuklamasına karşı ulanyan, imkan ulanyan derman. Bu zat bolýar mesela bu derman bermek üçin bannoya seredip, ondan sonra röntgene seredip şoňa görä berilýär we ýagdaýyna görä bannoya görä berilýär. O doktor ýa-ni wraç hemçin berdi, onu bilemek. Ýöne bu eger koronavirusa karşı bolsa, o kan peýdasy koronavirusa karşı. Düşdük. Bolýar. Kemal Merel soruyor. Elimizi geçen virüs öldürmek için yuýasmy ýa-da yuwamyzdan soň virüs geçmez umydy bilenmi? Ýöne yuwup ýörseň näçralasy gitýär eliňden diýdiler diýe. Elimizi yuwamyzda aslında elimizde bulaşan neme bar bolsa
sabynyň nemesi bilen prostoy suw bilen näden sabyny bilen ýumaly sebäbi sabynyň hem typançak etmegi bilen şo viruslar ýa-da bakteriýalar bolan bolsa şolar aşak neme dökülip gidýär. Biram sabynda da zat bar. Ýağyn nemäniň virusyň o zadyny diwaryny zadyny ýykýan şoň ýaly o zat bar da güýji bar diýip bolýar. Şoň ýaly ýuwamyzda elimizde aslında bulaşan zat ýuwýar. Näçe ýuwsagam ziyan yok. Eger adbeli biçin zat ulanıp ýuwmaýan bolsak elimizde bu için sabyny bilen ýuwýan bolsak nemesi yok onuň. O eliňi nemlendirýän sabunlar zatlar bar da ana. Şolar zatlaryny ýuwsaň Son krem zat neme dip bolar eger hawa çalsa da bolar diýişine ýaly. Serdar Ras soruyor. Eğer virüs kaytadan yokuşan bolsa onda herd immunity emele gelmekliği vaksine tapılmasa mümkün değil şeyle mi diye. Herd immunity näme diýeni başta bir aýtsan ondan soň hani ýöne yokuşup durýan bolsa onda peýdasy ýok ýalakdan. Herd immunity dip taýda diýil ýa. Meselem kızamykda da atlyk çykar. Esnesiňizdir. Byýry goňşyň çaýgaty kızamyk geçirilse hemme çağalar goňşular gelip şoň ýanyna goýamyşsyna bilen gyzamy geçirsin diýip şuwat diýip. Onam bolýa käbir viruslarda biziň organizmamyz zat edýär. Virus gelýär bir göre organizma girse virus organizma şu virus tanıya şoň gaýdyp girmedi edip içine bir näme diýelim zasyta näme diýär gora bir mekanizmasy döredýär içinde. Şoň täzeden girse sen özüň bilen ok şoň gün öldürýär. Ýöne şuwat waksina masynda da şu sistemasy. Şu girenne gün öldürür ýalyk bileken ziyan getirmän. Maksat şu ýöne waksina şoň üçin meselem virusyň şekli var da we mikroskop aşagyna seredende bir topar özüň zatlary bolýar. Kiçike ýönekeje bir nokatlar bol gaty çylşyryny bir mikroskopik özüň guruluşy var. Şu guruluşda haýsy bölegini virusyň bir waksina bilen nemetmeli, immunitetini tanatmaly. Şoňa göre meselem häzir Mikrofonumuz gitti, men gittim. Men gitdiýän. Yok, doktor çağırıp mikrofon bataryaya oturdu. Bizim kemat motorum kadyan. Mene çalışıp dur. Gitgeden. Ha, zaryat berýän mi? Ha, birini alýan, birini goýan. Ha, düşünükli. Doğru. Bola men dowam edip bilerim. Awa, inni bu fizikaçy diýipdir, anonim satendi, fizika çökmünde entosan näşler ýuwmak bolmaýar diýär, ýuwan wagtyna elektriklenmesi ýitýär, elektriklenmesi bolsa entosan näşiň wajyp häsiýetlerinden biri diýär. İmmunitetin galdyrmak üçin imitden daşary haýsy vitaminler maslahat berýär. Mysal üçin kalsiy we vitamin C ve D. Vitamin D bilen deme eger remäňiz bolsa, конечно, nemedip bilersen vitamin D-ni gaty köp alaňyzdan soň nemedip bilýär. Toksiçin nemeler bolup bilýär. Şoň üçin zäherläp bilýär. Şoň üçin ýöne tabletkasyny içmek ziyan bermez. Her gün dozada, abyçyn dozada 500 000'luk içmek ziyan bermez. Ýöne ukolny zadyny etdirseňiz, her gün ukolny etdirseňiz onda bolmaz ýa-da damjasyny göni içseňiz bolmaz. Wagtly dozasyny alyp dursaňyz vitamin D, C de kömek eder. Ýöne eger daşary çykyp bilýän bolsaňyz, gün şöhletine çykyp bilýän bolsaňyz, vitamin C-ni meselem göni dermandan, näläni, apelsindan, mandarindən, şoň ýaly zatlardan ýa-da gökönlerden näme de köp bolsa, şolar iýmäle çalyşsaňyz has gowy. Edip bilmeýän bolsaňyz hem vitamin D-ni, C-ni içmegiň ziýany ýok. Inni deme Cemile Begali soruyor. Beýindäki eden täsirleri dik geçtiňiz diýär, ýani beýine täsir edýär diýip. Şol täsirleri konsentrasiýaň gitmesi, ýatkeşligiň gitmesi, gözdäki täsirler bolup bilermi? Diýip soruyor. Bolup biler ýöne bular gaty uzakdan nemeleri bolýan üçin, gaty uzakdan boljak zatlar üçin şu 6 aýyň içinde bu neme edip bolanok. Meselem adamlarda, çağalarda daja üns vermegin gitmegi, zat etmegi, şonu diagnozyny goýmagy näçe ýyl sürýär. Onuň üçin bu şu wagtdan koronavirus şular edýär diýip uzak wagtlyk nemesini edip bolmaz, kadip pikir edýän. Düşünükli.
Mülayim suwa limon syrkyp çaýyny soda bilen garyp içmek ýa-da limon bilen arwaly garyp içmek virus bilen görüşmäne enamyza kömek edermi? Edýär diýilýär. Mümkin bolsa pikiriňizi aýdaýsaňyz diýen. Şunyal zat var. Bizi şu içen zatlarımız, irade eden zatlarımız gidip virusa karşı görüşenok ya da virus bilen söwüşenok olar gidip limon ya da içen çayın sodamız zadymız. Prosta bizim umintedimiz gallar ya. Şoň üçin bally limonly çaylar elbetde näçe işlemez hem şonça peýdaly gowy diýip bilýär. Çayny soda dediňe şu boğazymyzda zadymyza birden neme bolanmarsa, hapa zat bolanmarsa şoň bilen neme edip yumşadýar şoň üçin ulanylýar. Ýöne ekstrany edil koronavirusdan gorar diýip nemesi ýok onuň şu wagtda çellon ýaly. Diňe minçedimiz gallar ýa diýip biler. Kömek şekline ulanyp biler. Bizim goňşymyzyň doganlary ýok boldy we lifte diýe ulanmasak bolanok 11-nji etažda ýaşaýar. Lifte giren wagtymyz maska kömek etmeýärmi diýip sorýarlar. Maska ulanyp bilerler. Bir de biram hani maskanyň dol ýapykdygyny ondan emesinler, bilsinler. Biram eger bolsa liftiň içini, daşyny şo knopkalaryny, zatlaryny ýa-ha eller bilen ellenmän neme bilen ellesinler. Ellik dakyp bilerler. Ellik dakypsaň çykaryp liftden çykanlaryndan soň biram meselem içine arasalap durup bilerler. Eger lifti meselem öz nemelerine çağırarlaryna adbelivçil bilen bir neme diýip suw garşdyryp ýuwup neme diýip ýa-da neme bolýar Clorox diýip salfetkalar zatlar bolýar içi adbelivçilli. Şolar bilen süpürseler hem bolar. Esasy zat özlerine neme diýip şu maskasyny dakyp we ellenlerinden soňam göne ellerini nemeseler ýa-da dronlaryna da bir-birinden uzakda durmaly. Sebäp başga goňşam girip bilýär da içine girenne ikisiniň arasy 2 metr bolar ýaly bolmaly ýa-da gedekleşip ulanmaly ol nemeler liftleri. Egerde doktorlar 14 gün izolasiýada bolandan soň işe haçan çykmaly diýip sorýar. Ýa-ni doktor çağırýan aýdyşýaly 14 günden soň biram üstüne de 3 gün boýunça zady gyzyrmasy ýok bolsa 14 gün geçdi diýeli. Üstüne meselem gyzyrmaňyzam 3 gün bäri ýok diýeli. Özüňiz gowy diýen simptomlaryňyz doly geçdi. Onda 14 günden soň işe çykyp bilersiňiz. Ýöne 14 günnäl aslında şu wagt meselem men simptomy bilen günüm gün 0 bolýar. Ondan soň 14 gün bolýar. Şoň üçin 15 günlik hasaplamaly. Eger şo hasalanan günümizden hasaplasak. Näçe? Ağzıňyzy we burnuňyzy duzly suw bilen ýuwmak, çaýkamak virusdan arasalarmy diýip sorýar. Ýok, onýalar ýok. Yani doktor çağırıyor, ýöne daşardan geleňizde suw bilen ağzıňyzy burnuňyzy çaýkan, şo kömek eder. Duzly suw ýokmanýarlar. Ha. Daşar ýurtdan gelýän kargolar ýa-da önümler bular üstünden hem ýokuşup bilýärmi diýe. Daşar ýurtdan gelýän kargolar gaty uzak ýerden gelýän üçin aslında kargolarym üçin üstüne bir günnür ýa diýip bilinýär. Şoň üçin meselem Hytaýdan datdan hem gelýän kargolary arasalamak hökmänäl sebäbi baram bolsaň üçin üstüne virus uzak wagt, uzun wagtdan soň ölendir ol diýip bilinýär. Şonuň üçin gerek ýok. Ýöne eger özüňiz ekstra care edeli, ekstra üstüne arasalal liseňiz, onda diýişmýäli adbelivçilli zat bilen süpürüp ýa-da salfetka bilen süpürüp bilersiňiz. Ýöne hiçili şu wagtda çelli demeden kargolardan geçenligi görkezilmedi. Arkaýyn ulanyp bilerler. Doktor Sarina ýitirdik ýygyna gelse. Ýüregine çädilýän. Aşgabatda sağlyk öýlerinden jaň edip Rimantadin 50 mg tabletka derman paýlaýarlar we ulu adamlara içmäni maslahat berýärler. Şu dermany içme maslahat berýäňiz köp sag bolun. Maslahat berem doktor bäbi birinciden Rimantadin grip üçin ulandan derman, ikinciden hem grip üçin hem daja birinci söýleýän dermanymyz däl ol grip üçin başga dermanlary ilk ulanýar. Bu käbir ýerlerde gowy peýdasynyň bolanlygy görkezilen derman bolan üçin gripde ulanýar. Ýöne şu wagt Rimantadin, Amantadin bir topar görnüşleri bar olaryň zatlarda şu wagtda çelli nemelerde sıçanlarda barlak görüpdirler we hiç ýeli peýdasynyň ýokdugyny koronavirus bolan wagtyn bilen
deň derecede beýlekler bilen deň derecede geçirýänini görkezdirler. Şoň üçin ekstra berilse-de, paýlansa-da alsaňyzam hiç ulanmaň. Ýanyňyzda durup biler, başga grip zat bolanyňyza ulanyp bilersiňiz, ýöne koronavirus üçin hiç ýyly kömegi ýok. Şu wada çelli bilinýän nemelerde. Deme inni bize soraw ýalak ýetdirdi. Ören o pedal gurumdaşlyk köp sag bolun, YouTube'da save edilýän ka bu gurumdaşlyk ýakyn garnaş we dostlarymyza görmek maslahat beresim elýär. Şu wagt gurumdaşlyk diýenden soň YouTube'da göni hemmekşe el ýeterli bolmaly. Ýöne biziň planymyz esasy möhüm sorawlary gysgarakdan kesişdirip taýynlap halka ýetirmäni planlaýar. Ýöne onuň üçin bir kun gerek gormuk hadýan. Ýöne YouTube'da geldim men durana panelisi. Nerede kal? Çağıran Men alyň diýe. Men alyň taşlak gitmelerle alıracak mı? Geldi mi? Geldi. Sport bilen gelýänçe, sport bilen meşgul bolmagyň peýdasy ýa-da ýany barmyka? Doktor Mara. Sport bilen meşgul bolmagyň ýany ýok, peýdasy bar. Özüňiziň halan bir sporduňyzy hemme sport her kim hemme deň derecede sport etmelilen zat ýok. Ýöne fitness klublara şu wagt girmek, gitmek maslahat berilmeýär. Sebäbi aňyrsa gaty kiçi bolansaň, biram arasylanyp durlanok wagty-wagtyna oňýaly. Şoň üçin daşarda adamlaryň az wagty ylgap edip şonýal zatlar edip bilersiňiz. Ýöne sport bilen elmi dama adından meselem hepde de 1,5 sagatlap meşgullanmak zat berilýär. Maslahat berilýär. Sebäbi sport edende heme bedeniň memedýä hemem sporda bir önemli pikiriň dadyň jemläni, şotak jemläni üçin stresiňem azalýar. Endorfin gormonlarym çykyp başlaýar kelle beýinden. Olam nemedýä adamyň has bagtly bolmagyna, has nemesiniň motivasiýasynyň uly bolmagyna kömek edýär. Şoň üçin sport aslında biziň durmuşymyzda etsekmi, etmesekmi däl, bir spor bilemämiziň durmuşymyzyň bir nemesi bolmaly, bölegi bolmaly sport aslında. Ben şunu toparlayayım. Ergeferon içmäni maslahat berýärmi doktor Çary? Sizi gelenlere göre. Ergeferony. Sizin sesiniz bolany. Mikrofonuňyz goýda doktor Çary sizin. Doktor Maral bolmak, bolýarmy ýa? Hani nähil goýma. gaty gowada. Mudarat bormy? Mudarat boran çalt gatrak bolýar zat. Interferon gaty uly güýçli derman. O esasanam multiple sclerosis ýaly uly immuniteti şo pulçap urýan kesellere garşy ulanýar. Ýöne şu wagtky koronavirusa garşy hiç de ulanýar men görmedim. Men öz maslahatymy beremok. Düşnükli. Test pozitif bolan doktor üçin siziň praktikaňyzda nähili işe çykylýar diýe. Test pozitif bolsa. Men düýün bile işleşýän pozitif boldy. Bile nemedik görürmiz. Ondan sonra nämedilli ol öýüne oturmaly, gowlaşýança. Ondan sonra biz şu pozitif bolmak hady elmidama meselem ýygnak zat bolsa kaptal oturman, daş oturýas. Ondan sonra hiç wagt maskamyzy aýramyz ok. Hiç elleşemiz ok hiç kim bilen. Ondan sonra zat ýanky pozitif bolany öýde oturmaly we pozitif bolan ýanky doktorum ýakyn dostlar ýa-da şo ýakyn gatnaşýanlarym hemmesi test edilip olar pozitif bolsa olarym öýüne goýmaly. Bizim şoň ýalak zat. Ondan soň test edilip negatif çykýança, şo virüs aýrylýança, şo täzeden bannisaga işlep başlamagy ruhsat berilenok. Bizim ovamızda ova mesestralary halka etimel diýip aýlanyp çykypdyrlar. Etimek gowda ýöne ýa aýdysmy ýarak deň agrably ýemeli. O etdiýse her gün etip ýatyp etip ondan soň bir topar keseller getirip ondan soň virüs ýeňjek diýip etdiýmek ýokujary virüs ýeňenok. Ondan soň ýa aýdysmy deň agrably ýemeli, gögönim mesafy ýemeli. Şolar bize vitamin, mineral berýär. Esas şolar
Et ağırrak bolmak mal yağlı bolsa esasen. Virusdan gorunmak üçün diyetany gaty ütkötmäne gerek yok da şeylemi ýöne yeňilräk ýemeli. Hawa, yeňilräk ýemeli hawa. Edilebi. İmmün jogap berdik bolun ýene soraýsam, immün sistemany güýçlendirmek üçin nämeler etmeli? Gysgaça jogap beräýin. Köp tapar aýdyl. Hawa. Wagt-wagtyna ýatyp turmaly, sagadymyzy ýatýan wagtymyzy azaltmaly, belli bir wagtda ýatyp, belli bir wagtda turjak bolmaly, rutinamyz bolmaly, her gün edýän işlerimizi dowamly etmäne çalışmaly. Sport diýdik, iýiçýän zatlarymyza seretmek diýdik we esasy zatlaram çilim çekmezlik, erwet nemeleri, enliklerden uzak durmak, arak içmezlik ýa-da neme diýen maddelary özüne baglaýan maddelerden uzak durmak. Şulary edeňizden soň köp özüňize değişli köp zady gora neme dersiňiz, immunitetiňiz üçin şulary etdiňiz bolar. Ýa-da zatlarymyzda da bizde köp neme bolýar da, kän bir gök önüm zat, kän bir bilýän nemeden meselem chips zat, bol şon ýazatlar köp iýilýär bizde ýa-da fast food. On ýazatlar öýde pişiren naharyňyz iň neme bolýar aslında, iň arassa bolýar, iň peýdal bolýar. Şu şekilde etjek bolmaly. Çilim çekýänlere nähili täsir bolýar bu virusun? Ben yani doktor maralama aýtdy. Menin biraz täten duralım. Çilim çekemeden näme bolýar? Çilim çekýär, çilibi içine çekýän, ondan sonra içine çekýän bolan gün öýkene gidýär. Soň öýkende bir topar öýken biziň organizmamyzyň, biziň bedenimizin daşaryk açylan bir gapylarynyň biri de. Ondan soň daşadan gelen howada näme gelse gün öýkene gelýär. Şoň üçin biziň organizmamyzdaky immunitetiň esasy güýçli bolan bir ýerin öýkeniň içinde bir topar immunitetiň zady bar. Öýjükleri sistemasy oturan. Senäde çilim çekýän bolsaň, şol immuniteti neme ýok edýär. Şonu dag edýär. Ondan soň ýa-ni koronavirus gelse, sen öýkeniňe immun sistem ýok da, uruşup bilenok, feoş açyp bilenok bar virus bilen. Ondan soň göni ele geçirýär öýkeni. Öýkeni gorap bilenok, öýkeni öz organizmyňdaky goraqçylary çilim çekip özüň elini bilen aýyrýar. Soň virus gelse, goraqçy ýok, virus esfane diýär ondan soň. Agyr geçirýär soň. Barnoy. Bizim bir doktorumuz vardı, muallimimiz neme diýärdi. Bir adama zat etjek bolsaňyz, erwet zat gargajak bolsaňyz çilim çekmäne başla diýip bilersiňiz diýärdi. Öýken keseller doktoru da özi etmeýän zat ýok, demäňiziň iň güçlü düşmany şo diýärdi bedeniniň. We esasy nemede kalyanam şonýaly, köplenç kalyan nemedäler öýdýärler, diýansyz öýdýärler. Kalyanyň tersine hasam köp nemesi diýän bolup biler diýilýär. Ha, swabla sorowda bolyn. Şey dip diýär, köpräk çykyş edip dursaňyz diýär, halka maglumat berseňiz minnetdar bolarsyz. Doktor Gülalek ýarak aramyzda gezipören bilim insanlar bar diýär, bolmasa şolar maslahat berýär diýär. Bolar. Wagt bolsa, meselem nesip bolsa şu pandemiýa geçer, ondan soň başga keseler barada ýene edip bilersiz. Meselem rak kesel. Ýa-da doktorlar bilen hem aýdyp bilersiz aýratyn. Ýürek keseli barada, aşgadan keseller barada da oturup şeýdip edip bilersiz. Hawa. Öňüni almak üçin, immuniteti galdyrmak üçin tabletka ýa-da ukol alınıp bilermi diýär? Tabletka vitamin D bolup biler, D3, oňa müýene köp almalylar. Oňa bady şo 1000 unit. Normasy 1000 unit maksimum şo alyp biler günlük. Şuňa tutmasdan hani tehel ýaramasalar asmy kollyp bir zat da men näme urýanlaryna bilemok. Adamlar asmy kol alýar. Näme peýdasy bar o zadyň? Duzlu suw. Şey diýip biler. Placebo. Ýöne psikologdaýdan rahatladýarmy adamlary? Onun içine näme goşulýanyna bagly diňenemede suw içine eger derman goşulsa, näme dermanyny, meselem käwat vitaminler, zatlar goşulwam edilýäni bar. Onýal zatlar edip bolar ýöne asmy koly her adama kömek edýär diýip zat ýok.
on ýaly etmelerler zat bolmadyna seçenýesi bolmadykda öýe bir medsestran çagyryn maňa bir asmykol etsin. Şoň ýaly zat köp edilýär. O medsestranyň lisensiyasy barmy o belli däl. Onu dogry zat edýän belli de içine näme goşýar belli de öýde bir zat bolup bilerse asmykol we bir öýde almak bolanok. Däli hawa deme alergiýa berip biler adamlara zat edip biler bir topar önemesi bolýar onuň. Ekstrem случай bolsa şo taýda tarpataýyn ölüp bilýär da adam alergiýa berse meselem. Öýde berýärler onu ýöne medsestra köpülünç men ýaşym taşlap gidip bilemok diýip tutorýan çagapdyna oturýarlar. Gymmatly wagtyňy sarf edip bize bu maslahat berdiňiz köp sag bolun diýe ýene dowam edip durarmyka diýip soraýar. İki taraba da değişirler. Eğer siz wagt tapsaňyz we belli bir tema bolsa, ýene de aýratyn talap bolsa. Talaba göre hawa näme isleseler şoň ýaly näme diýipler halka göre. Ýa şu bulawym gitdi. Ejemiň diabeti var, ikinji tip diýe, öňüni näme edip alsa bolar, agar geçirýär, diabetikler diýerler diýe. Doğru. Gynansa, öňüne alysy şo ýanky her gaýdyşymyz, bütköşük dermany ýok, öňüne almak üçin dermany ýok, onun liseniyesi ýok, nähil goranýa, şo ýanky gaýdyşymyz ýaly gaçmaly. Bir ýarypdyr bu virusdan gaçyp oturup bolan owady. Öýde oturup gaçyp Özüne düşen nemesini etse. Her kim şeyse, her kim şonu bilip öýde oturman, diňe men özümi maşglam dälläni bütün jemgyýeti goramaly. Bääldi pandemiýede hakynda gurlaşyp ýatyr. Pandemiýa. Kızgını kol almak meselesini sorapdyr biri. Kızgını kol näme bolýar? Menen bilemok. Ba bolsa ýa-da ýertiňizde ceftriaxon ukol urma maslahat berýärlermi diýe. Ota antibiotik onuň berem da. Ýa-da levofloxacin ýalyk olam. Virusa garşy peýdasy ýok. Bahram doktor aýdýar antikoagulantlar barada pikirini. Antikoagulant, aspirin ýalyklar ýa-da heparin, warfarin ýalyk dermanlar hakynda. Peýdasy. Ýok peýdasy ýok. Olar diňe şu ýagdaýa göre sen häzir bir ýerinde meselem kan birgen bolsa şonda berilýär ýa-da ýürek kesellerinde käbir beýin kesellerine zatly berilýär. Virusa garşy berilenok. Neme gızgını kollyýany kalsium klorid diýen. CaCl formulası. Klorid. Kalsium klorid ýalyk. Zat kalsium pestosu ýa-da başga bir keseliň bolup berilýär. Koronavirusa garşy berilenok. Koronavirusa garşy bolanok. Yok. Neme soradyk, bir Hindistan'a çıkıpdyr favipiravir 200 milligram diýip doktor çağır habarına barmy? Biraz seyretdim, olam özler makala peýdalygyny görkezdiler. Ýöne kän dogry maglumatym ýok. Bizim üniversitede hastahanasynda keseller üçin menülarda nitrik oksid köp bolan gök önümler şugundur kelen ısmanak nar ýaly zatlar goýýarlar, şolan peýdasy barmy diýip soraýar. Sen gowy içinde vitamin mineral bar. Şady türkmen diýip soraýar. Elimde egzemasy bolan adam näme maslahat berýäňiz diýe, çünki pastaýanly ýolda bolýan, iş seýahaty bilen gelýän bir üçin. Hani soňky soraw da şoň üçin aldymy. Egzema garşy liçenimi ýa? Egzema näme virusa garşymy? Virusa garşy. Antiseptik kullanıp bilen. O zat öyle egzeması bolanlar birazrak şu derilerinde enfeksiýa bolmak ahmal bolýar. Ýöne ol deriden bu koronavirus geçýärmi men görmedim. Bilemem doktor Maral gördürmü? Yani o ütköşük burada ýok. Normal beýleki tadyny adamlar ýalyk korona bölmeli. Diýmek diýdim, indi şu 3 soraga jogap berýän, mundan soň ýazsaňyzam gynansaňam jogap bermämesek oň bizi gutarmajak ýalakda. Ribaxin tabletka ulanmagyň peýdasy barada pikiriňiz näme diýip soraýar? Vaksin göreyim. Şu opşi dermanı ben bilmesem
Opşi. Yoktu. O derman olma gerek derler paracetamol ya da yankı kella dermanlardan başka derman gerek derler. Robaxin mi? Yürü vaksin o yüreğe karşı yani men doğru bilemok. Yo bilmeyen olsanız problemi de İnazin, yanlış. hava yürek dermanı. Türkmenistan'da ulan ya dip eşitdim. O virüse karşı korana ol. Öz keserim, başka Babakşe, keserim olmasa. Virusu geçirmediğini ne edip bilip bolya men gata ağır geçirdim gribi deyip yorun. Belki de virusu geçirdim deyip fikir ediyen. Her kaydışmaz yani eğer simptomların şu an yok olsa, ön bağ yön şu an ayrılık qoğlanıştım bolsa ve 14 gün geçen bolsa başlanı veri ve 3 günden var kızgının yok olsa sen şu anlıkça geçiripsin demek. Şu anlıkça yönü olan. Şu an qoğsun, sen şu an yağdayın qoğ demekte. Käbir soralar men ayırdım 16 soru dagyn. Sebäbi ya olaryň jogap berdi ya da koronavirusa değişil bolmanlygy üçin de. Bu tema değişil bolmanlygy üçin. Eger şoňa alak bolsa başlarsyn. Avifavir Russiýada çykýan derman barada pikiriňiz barmy diýip soraýar. Şu anda çenli kemer peydaly dığını kan görkezilmedi. Yani her kim ulan ya, her kim tabi belli bir dermanly bolmansa her kim endine hem tapdy ulan bir ýöne bolar her kim aýdyşmy diýalak diňe agyr banoýlarda ulanýar. Öýdäkilerde ulanmak, öýde sen ýöne otur bermeli. Derman ýok. Koronavirus hakkında täze habarlar türkmençe nereden izarlap tapıp bileriz. Sizden dinläp bilsek hasgo bolardy diýerler. Bize Guideline tayarlanıp bolar bolyn ýöne guideline elmydam ütgäpdir ya onu her gün bir ütgeşip bir çykýar şoň üçin video şunýaly zatlar etip durmak wagtly peýdal bolay meselesine näme pikir edýär? ya da Twitter'dan da attan mesela ýazsaňyz biz elimiz boş tapsak jogap berjek bolýarys. Hawa şu temada ene bir doktor çarlyn bir hepde bolanokda tanşanda doktor maral dene molyn bir sorudy geldim molyn 2 sagada barman jogap berdi da eger Twitter'lan ýan bolsaňyz follow edin ondan soňra sorularyňyz bolsa eller degdiginden jogap berýärler. Aýratyn we sorasyňyz gelse nemeden aýratyn şahsy nemeden hem sorap bilersiňiz. Diýemiňiz açykmy ikiňiň? Açyk düşünükli. Şoň ýalym sorap bilersiňiz diýeri baksina metabolik dermany diýen metabolik diýip ýatyr bolar. Virusa karşı güç yok diýip bilýär. Düşünükli. Borly sorulary arasaladyk. Näçe sagat boldy? Ýene 3 sagat bolupdyr dünkü ýalak. Dün bir barlagy edip görülim diýdik näçerek dowam edýär diýip bolyn. Sorular daşardan sonra bolman 3 sagat boldy. Köp sag bolun gatnaşanyňyz üçin. Gatmyhym maglumatlar berdiňiz. Mawtumulaydypdyr adam marmyň tümen idirseň hazır bardyr adam ýenme ne degmedi diýär. Ondan adam bolsa hani şoň ýerine lukman oýsaň bolýar da ýöne size müň tümen idirseň gataz bormuk diýen. Teleşkeler da ýoksaň ana belki. Tamam haklysın. Sağ olun gatnaşanlar hem kişi. Köp sağ olun sorularyňyz üçin. Indi sizden haýşymyz şu tasa bildirişler tercüme etdi. Amerikan CDC Gromosynyň köýüni türkmen diline. Şonu iýleşlemede ýetirmäne kömek etseňiz, ondan soňra şuň çykyşy YouTube'da häzir halka açyk bolmaly. Diňinden soň görüp bilersiňiz, download edip paýlaşyp bilersiňiz. Ýöne kiçirak böleklerini bir nesip bolsa bir küne taýinlap ýoş-ýoşdan sosial çeşmelerden ýetirip başlarys. Galberse de näme soraňyz artykma soraňyz bolsa doktor Çara ya doktor Marula Twitter'dan sorap bilersiňiz, bilemok Facebook ya Instagram bolan ýaly. E-mailim bolupdyr, e-mailim berdim. Berdiňiz LinkedIn ulan ýaňym doktor Çaryň ulan ýanyna bilýän LinkedInim. Ulan ýanyna Twitter var. Nähil bir zat edip ýetirip bilseňiz, onu size ellerinden geldiğinden jogap bererler. Köp sag bolun ýene doktorlar wagt aýryp gatnaşanyňyz üçin. Nedik bolsa maslahatlaryny berip durun şeýdip. Netip bolsa. Sağ olun. Sag bolun onna eger YouTube'dan görýän bolsaňyz kanalymyza da abonent bolup bilseňiz gaty beýlersiz. Başga näme Twitter'da öýüňizde oturun öýüňizde.
çıkman da şerek. O in sonunda. Biz Twitter'ımız var, Instagram'ımız var, ondan sonra Facebook'umuz var. Şoları ilerlep tursanız bizem sahipamızda da koronavirus barada bir sahipamızda koşma planımız var. Bundan naşarım sağlık sahipası var, sağlık.com diyen. O taydan hem ilerlep bilersiniz, go maslahatlar berýärler. Kimler bizi görýän bolsa gaýrat edip öýüňizde oturuň, gaty zerur bolmasa çıkmaň. Ya doktorlar size aýdaýyn, sizin lisensiýaňyz bar, näme de bolsa. Öýüňizde oturun. Ýapaýyn onu. Öýde oturuň. Boldy. Bolýan, sağ olun. Maskasız çıkmaň. Hawa. Maskasam çıkmaň, hawa. Sağ bolun. Eliňizden ýuwun çaltyrak köprek. Şuň küýünü jemläýin, mazmunyny aýdyp beräýin de. Şu mazmunlar ýaklar bolýar-da. Böyle. Kısaca aýtsak, şu wagt virusa garşy görüşmek üçin esasy zat birinji goranmak. Goransak eger virus hem geçip gider, hiç kime näçe adama bulaşıp geçse şonça gowy belli bir dermany ýok diýdik. Şonuň üçin eger ödeýimizde simptomatik ýöne diňe gowlaşmak üçin, immunitetiňizi gallyrmak üçin iýip içmek, göwenim iýmek daşyna ýa-da doktor çaryň aýdyşy ýaly gyzgynyňyz galta paracetamol ýaly dermanlaryň daşyna başga dermanlary ulanmagy maslahat berilenok. Esasy zat ödüňizi we gapdalyňyzda adamlara duýduryp duruň, düşünmeýänlere has antat dille düşündirjek boluň. Atalarymyz bir diýemizde düşünmänmiler, olar birazajygam ýaşlaram, uly bolansaň kabul etmeklerem kyn bolýar. Oturup gürleşip dolu düşünürsek her kim hem uyar dip pikir edýän nemende goýulan kanunlara, kurallara şonýal men aýtjak. Ben bir zat belläýin, kim etmäkäňiz YouTube'da Doktor Almaz Gurban fan bar ekeni. Olam jogap berýän men şu wagt gördüm da. Biram YouTube'dan gelen soralar bolsa bize yetmedik bolan bolupdylar. Oň üçin hem ötünç soraýar. Doktor Çağ. Yani doktor Maral aýdyşy ýalak. Öýden çykmaly, çyksaňam goranmaly. Ondan soň bir ýatdan çykarmaly. Biziň esasy goranmaly ýaş grupasy, biziň ýaşullarymyz, şolar virusy alsa gaty agyr geçirýärler we ölüben bilýärler, ýok bilýärler. Şoň üçin birinji oça şolar goranmaly. Hemme wagt şonu pikir etmeli, şolara nädip goramaly, aklyňyzda şo bolsunmy dama. Bolýar. Tasanyň bir bildirişlerini nerden tapmalyýar? Tasanyň bildirişlerini edil şu wagt sahipamyza goýmadyk, ýöne Instagramdan, Facebookdan, Twitterdan paýlaşdyk. Oňdaşynda öz hasabymdan LinkedIn'den paýlaşdym. Başka nereden tap bilersiňiz bilemok. Ýöne bir internetde bolsaňyz şolara tap bilersiňiz da. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.